Salam ekran doganlar, salam edilileşler. Aşamyňyz haýry bolsun. Şuň aslında siziň üçin bir gönefir ediljekdi. O bir näçe aktivist şular ýaly gönefir edeliň siziň kanalyňyzda diýip hatda bizden biri şu biziň gatnaşan oglanlarymyzdan biri şular ýaly teklip edýär. Hani aktivistler bolup özüňiziň başga kanalyň özüňiziň däl başga kanallarda da çykyş ediň. Bir halkyň ruhu göterilsin. Agdybirlik üçin täzeden bir umyt döresin diýip şular ýaly teklip edýär. Soň olaryň bolýa diýýärler. Soňundan bu eginleşimiz maňa aýtdy. Şular ýaly döwlet daga şeýle bar. Neme bar? Tegelen stol edeliň, söhbetdeşlik edeliň. Bolýa diýdim, olar ýaly bolsa Erkin Ses Türkmen kanalynyň şol Erkin Ses Türkmen kanalynyň ilgin gepleşigi bar. Şo taýda diýdim, şeýle tegelen stol edilýär. Türkmen üçin edilýän we ediljek işlerle baglanyşykly. Yok dedi, gönefir isleýärler dedi. Onu gönefir isleýän bolsalar dedim, edil häzirlikçe men Türkmenim kanalynyň gönefir edibilýän. Eger dedim, şonu kabul etseler, Türkmenim kanalyna biz şolar ýaly gönefir edeli. Bolýa. Ondan gaty gen neme bar? Bu Türkmenistanlarda bar aslında. Olar ýaly häsiýet bir gepleşige gatnaşjak bolsa, soraglaryny öňünden isleýärler. Gaty gen men dogry aýtsam şu 94-nji ýyldan bäri metbugatyň jurnalistikaň içinde ýöne şolara birinji gezek men şu käbir Türkmenistanlarda görýän hemmesinde däl soraglary öňünden isleýärler. Ondan bulam gen belki şu wagt neme pikirim zadym bölünämesin, ýadymdan çykaýmasyn diýip edýän bolmaklary mümkin-de. Şoň üçin ondan bolýa diýdik. Bir aý bolýa soragam diýdim, şular ýaly ýazyp iýereýin diýdim. Iýerdim. Ondan haçan bolmaly, haçan etmeli, şeýlemeli meselesi ondan Türkiýe wagty bilen saat 10-da diýildi. Şeýle. Ondan adam geldi. Azat, hoş geldin. Azat, hoş geldin. İň soňunda başardyň ol diýene, he? Через Google girýän eken. He? Через Google girýän eken. Ben o belki de через простой browser girecek Google'da. Через Google girýän eken. Sesin gaty neme gelýär, erwet gelýär, hili pes gelýär, şonu düzeltip bilermiň? Hazır. Sen sesi oňar men häzir nemämi tamamlaýyn. Çünki aslında taýýarlandyk biz gönefir edelik, onda da ýan kaýdyşymyz ýaly ondan şu StreamYard programmasynyň üstü bilen gönefir etjek bolsaň, men kanalym edil häzirki Türkmenim kanaly bir agza san taýdan, neme taýdan käbir standartlara gawat gelmän soň men gönümel neme dibilemok, gönefir edibilemok. Haýsam bolsa bir arasy gepleşme programmasynyň üstünden girmeli. Ondan şu StreamYard'ın üstünden girmeli. Hawa siz diýdim e-maillerle sen sesiňde problema bar. Sen sesiň oňar, wagtynça sen sesiň häzir ýapýan. Ondan şular ýaly e-mail adresiňizi beriň, men size sepini bereyim, şo sepe basyp girersiňiz diýsem. Ýok, bir e-mail adresimizi berjek gel diýipdirler. Inni mehrumanly onları edilýärler şeýle bir zatda. Bir gepleşige gatnaşjak bolsaň, e-mail adresyňy bermejek bolsaň, gönefirde onu siz näme etjek bolýarsyň? Bu gönefir bu maňsy näme onu?
Onu bilişiň manysy ýok-a. Eger maňa inanmaýan bolsaňyz, e-mailinizi bermejek bolsaňyz, onu bu näme manysy bar? Ay bolýar diýip bolar ýaly bolsa, goýgoň edeliň diýip. Onuň inni gowy taýýarlanyp da bar. Gün efir için taýýarlanyp, onuň inni näme etmeli? O 2 efe köp sawol, Kasım birinji sawol, Milli Seydiv köp sawol, Nastya köp sawol, tesir ýazanlar, tesir ýazman şu wagt seredýän 10 ýaş adamma, olaram sawol. Olara da sawol edýän. Ondan inni gowy edibim taýýarlandyk. Şular ýalaky täze ýüzler, täze adamlar kanala çykýar diýip begenip. Aga sesiňde problema barmy? Ýapaýyn. Sen urlasan ýapaýyn, men urlamda sen ýapaýyn. Ondan şeýdip aýtdyk, bolýa-bolýatdyk. Şeýdip bolýa-bolýatdyk. Şeýdip ondan aýtdyk bolýa, onu temana ütküdeli, hemme adam ütküdeli. Biz diýdik şular ýalaky, onu öz aramyzda neme delip. Ondan azat bilenem, azada bir efir bergin mady men. Şu azady öňkü edek efir aljak bolumdy. Azat şular ýalaky men nidi girjek boldy, giri bilmedi. Bu tehnik problema bardy da ondan. Tehnika sebäpden giri bilmedi, goşul bilmedi. Bolmasa şo geçeňedeki şol ilbegi, rozbay, üç bolup geçiren gepleşigimizde az adam sebäbi gepleşmeli. Azat bilen ediljek aýratyn şo wagt gurulmalar bardy da. Ondan Niziyan yok. Hemme zady biz ýaşaýarýas. Hiç kimden öýkekine edemizok. Hawa. Sawolun bugün bolmady, başga gün bolar nesip bolsa, ýöne şular ýalaky iş gününde bizi gowy edip taýýarladylar esire. Şoň üçin men sag bolsun aýdýan, illeşlerimize, aktivistlerimize sag bolsun. Bugün nesip bolmady, başga günler nesip bolsa size amatla bir bagyt bolsa, şol wagtda nesip bolsa, siziň bilenim güni efir eders ýa-da isleseňiz, Erkin Ses Türkmen kanaly üçin biziň ilgün atly gepleşigimiz bar. İlgün bähwitli edilen, mundan öň edilen, şu wagt edilip durulan we edilmeli işler. Tema şu. İlgün gepleşiginiň temasy. Şu arada kim näme bilýän bolsa, şuny gün tertibine getirsin biz ýürüýte şo gepleşigi şo taýda taýýarlaýar. Edilen işler diýilende şeýle bir zat bar da, mehribanda onlar. Inha şuň gününi seredip görýäs, daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleri, ýaşlar diýip aýtjak gäller, sebäbi ýaş bolmaýanlaram umuman şu aktivist hereketine goşulyp ýörenler bir hili öňkü döwürlerde edilen işleri bilesleri gelen okýaly. Sebäbi biljek bolsaň bilip bolýar da, dogrusyny aýtsaň. Ýöne şonuň bilesleri gelen okýaly. Hamala hemme zady şu wagt şolar edýär. Şu wagt için hiç kim şu türkmençilik barada, türkmenler barada hiç tat etmedik ýaly edip görkezjek bolýarlar da. Meselem şularyň biri inha Türkiýede döredilen bir jemgyýet bar. Şol jemgyýetiň ady türkmen bilen jemgyýete hiç kili garşy däl. Bir däl, bir topar bolsun biziň arzumyz. Ýöne şu taýda adamlaryň esasanam şuny ulardýan hamala bir Amerikany açan ýaly edip görkezjek bolýan adamlaryň ýadyndan çykarýan bir zady bar. Türkiýeň taryhynda Türkmeniň birinji Türkmenistanyň diýsek ýalňyş ýaz. Türkmenistanyň
döreden guran birinji jemgyýeti Türkiýe Türkmenistan Dostluk Dernegi merkezi Ankara'da. Bu jemgyýet 92-nji ýylda döredildi. Selahattin Baysal adly ýaşulymyzyň hormat bilen baş eýen şu ýaşulyň öňünde biziň hem kämilleşmegimizde gaty uly rol boldy. Köp türkmene stipendiýa berdi. Köp türkmene stipendiýa berdi. Köpüsini urukturdy, köpüsiniň meseleleri bilen içkin gyzyklandy. Häzir tomoşaçylar şu taýda käbir tesirçiler näýelik bildirýän ýaly. Näme diýe? Orsça ýazýar biri. Значит, нас позвали, а ссылку не дали. Это вот так вот вы приглашаете в эфире. 3.14 ZDK dip biri häzir şunu ekrana çykaraýyn. Awşular ýalaky ýazýar. Men bilemok siz näme barada gürleýäňiz. Aw özüme degişli bolmaýan zada men hiç ýyle jogap beremok. Dursultan Taganowa dip bir ştaýda account bar. Oňa häzir ýazan zadyny getirin. Dursultan Taganowaň özü bolman biler. Şoň üçin men ýöne şeýle okuyan başga zat diýemok. Döwlet bahyran ýalňyş düşündiňiz diýe siz bir dinleýän aktivistleri özüňiz eşitdiňizmi bu zatlary olardan? Diýe, awa men eşitmok. Awa hiç kimi eşitmeýäli hiç kimi günäkärlenmok. Awa bizi gowy edip taýýarlady aktivistler. Şoň üçin hem gönefire şeýdip başladyk. Bugünkü gönefir şeýle boldy, ertirki gönefir olar bilen bolar, ýene başgalar bilen bolar. Ýene gönefir edeliň diýen aktivistlerimiz bar. Tanamayan aktivistlerimiz bar, özleri gelip gürlejek, çykyş etjek diýerler. Hakikatyň hatyrasyna gelsinler, gürleşsinler. Şurada Ömer Uzak Morkulif diýip şoň Ömer Uzakyň adyny ulanýan bir neme bar. Adam bar. Şu türkmenleri dürtmeseň bilmeýär diýilýär 94-nji ýyldan bäri. Türkmenistanlary dürtüp gelýän döwlet baýhany garalama kampaniýasyny düzenlänleri näýlelik bilen gynanýar diýe. Häzir indi bu mesele geljek, şu mesele geljek. Häzir mesele şu ekranda dursun. Dursultan Taganowa ýene bir zat ýazýar. Dursultan Taganowaň adyny ulanýan bolup biler. Şoň üçin men Dursultan Taganowa diýesim gelenok. Ýöne şeýle bir ulanjy ýazýar. Sizden garaşylmadyk hereket bolan zat näme, aýdylýan zat başga. Inni bilemok, ýöne şu taýda bir ýagşy niýet göremok men. Şu ýazylýan zatlardan. Ýagşy niýet göremok. Eger biri bilen bir meseleňiz bar bolsa, öňürti ekranyň aňyrtyna çödüň. Soň onuň ekrana nemedin. Ozalam ýetik çalışdyp çatmaýypmak diýilen meselesi bizde ozalam köp. Kelle tokmoklamany besedin. Ajahan bulut diye. Ajahan bulut gayrat edip şu diýen zadyňa düşündürüş berseň sen haýyş edýäs. Düşündürüş bermeseň hem seni men bulaga goýan aýplaşma. Sebäbi bolugsyz gurrunlardan doýdum da dogrumy aýtsam ýöne şu gün aktivistler haýyş etdi. Döwlet aga özüň çykyş etdi. Bolmasa men kanaly oňarýan editorlara olan bir däl bir näçe adam özleri şol nemelere jogap berýär. Tesvirlere zatlara şolar bilen özü gürleşsin, özü jogap bersin men şoň üçin kän elimim degen ok dogrumy aýtsam şolara tapşyrypdym bu meseleni ýöne inni şu gün ýanky jemgyýet meselesine gaýtyp gelýär. Bular hamala Amerikany açan ýaly edip görkezýärler. Şol jemgyýet bilen jemgyýetiň ady ýalňyş diýdik.
başta şol jemgyýetiň ady diýdik bir ýalňyş. Hiç kim bilen biziň problemamyz ýok. Ýöne kimde kim halka alajak bolsa, halka alajak bolsa. Şoň bilen biziň problemamyz bar. Şonam hiç kim ýadyndan çykarmasyn. Inni Türkiýedäki patriotlaryň agdasy ýaly ýa Türkiýedäki käbir syýasy hereketleriň bir aktiw agdasy ýaly özüni görkezjek bolýan ýöne aslynda bir Türkiýedäki türk kanallarynaky seriallardan başga hiç zady seretmedik. Kellede hiç ýyly şygyrdy ýok, bilim hiç zat ýok. Adamlar bar. Şular Türkmenistanly raýatlarymyzyň aňyny, kellesini bulaşdyrjak bolýar. Ondan men ýürüýte çykyş etjek şu temada. Şu wagt bu material taýýarlap ber. Men özüm çykyş etjek geldim ýöne aktivistler aýtdy. Döwletdaga biz siz ýaly ekranyny okap bilemizok. Derler, sakawlar. Şoň üçin özüň okap berdiler. Şu wagt aktivistler hemmeti öz materiallaryny ýygnap, şu bizi garalap, bizi tökme datýanlar bar. Meselem nämemişin döwlet baýhan Germaniýa gaçyk gidenmişin FETÖ'cümüşin. Inni şu FETÖ'cü diýen adamyň ogul FETÖ diýilen zadyň nämedigini bilmeýändiňi şutaýda ortağa çykýar. Men adaty bir Türkmenistanyň raýaty bolsam tananman biler. Ýöne men özüm egin neslem bile 94-nji ýyldan bäri men sahnada meýdanda gezip ýörüm. Meni tanajak iň aňsat meni tanamak, bizi tanamak, kimdigimizi bilmek. Şoň üçin eger Ajahan Bulut men sana jogap berjek. Men sana gowy jogap berjek. Garaş. Ondan erkin Türkmen köp sawol. Inni şol adamlar özüni Türkiýedäki käbir syýasy hereketleriň bir aktivisti, şoň aktiv wekili ýaly görkezjek bolýar. Ondan inni men 26-27 ýyl ýaşap gaýtdym Türkiýede. Men Türkiýeden çykmamyň sebäbi Türkmenistan bilen bolan problemamyz. Biziň Türkmenistan bilen bolan problemamyz 94-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Biz Agdaga bilen bile hereket edemiz soň, görüşemiz soň, biziň maşgala agdalarymyzyň hemmesine garşy hüjüm edilip, biz gara ispitege alynan adamlar, biz watan döwrüne ýylan edilen maşgala biz. Şoň üçin Türkiýedäki Türkmenistan bilen biznes edýän biznesmenler, olaň hökümetdäki, polisiýadaky, gizliňulukdaky, hemme ýerdäki adamlary öýgiderli ýagdaýda basyş etdiler, haýwat atdylar. Iň soňunda men bilen bile men agamyň ogluny bilelikde bizi Türkmenistana deportasiýa etmek barada karar çykartdylar. Iň soňunda. Sebäbi men boýun eýmedim. Men diýdim, azatlykdan çykjak gel. Men türkmenler baradaky görüşi goýjak gel. Men sen bolup oturjak gel. Olar aýdýar, sen bolup otur. Döwlet baýhan ýitirim bolsun. Barlygy ýoklugy belli bolmasyn. Şey diýip maňa şert goýdular. Menem aýtdym, etjek gel men şol zady diýdim. Men şu wagt eçenni meni diktatorlyk boýuna egdirip bilmedi. Her hili bolup gördüňiz. Konsulluň işgärleri, olaň ýallaklary öýe çenni geldiler. Meni her hili edip ýygarladylar. Dağlarda weltip üstürp ýörkem ýanyma hep meni nemetdiler. Haýwat atdylar. Näştaýda öldürsek, sen kakyp goýbersek, nämetsek, gurtlar, uşlar ilk gidersen näşiňi. Hiç kim bilmeýär, eýle beýle şolar ýalak haýwatlar. Men gorkdummy? Gorkanym üçin şey etdimmi? Ýok. Türkiýe bilen Türkmenistan döwletiniň arasy açylmasyn, şoň gatnaşyklary bozulmasyn diýilip töwerler edilenden soň, ram hakykatdanam deportasiýa karary çykandan soň, sen Türkiýe watandaşy bolma tapagy ýok, deportasiýa edilýär. Şoň üçin aýtdym. Men
Maňa FETÖ'cü diýen adamyň özü FETÖ'cü. Özü FETÖ'cü. Cüzünü çilim pulu ýok. Bagyslan türsüsü ýok. Bilýän, türsüsü. Şular ýalaky sergezan, ýykmanna baryp ýatan tupoy özü ýaly Türkmenistanyň samsyk birini tapýa. Ogrulaňan piri bar, ogrulaň piri. Tutuş Türkmenistan halkynyň gözüniň ýagyny sorup, bütün owa hojalygynyň hemme girdejisini sorup, iýip bögenjik ýaly. Öňünden çykan zady iýip gören bögenjik bar. Sapar Yklymow diýip. Şoň ýallakylary edibilýän pohuňyz ýokma. Näme etdiňiz Türkiýede? Nämäni başardyňyz Türkiýede? Tökmet atmaktan kemine cücücük. Sen hemme maglumatyň menne bar. Sen ýanyndakylaň maglumatyň bar. Hemmeňiziň maglumatyňyz bar. Siz pikir ediňiz ok. Döwlet Baýhan 93-nji ýyldan bäri Türkiýede. 2 üniversitede okudum. Döwletde 9 ýyl işledim. Ol siziň ady bilen öňjek bolýan adamlaryňyz, partiýalaryňyz, syýasy hereketleriniz bar. Şolaň düýbüni tutan, şolaň esasy sütüni bolup duran adamlar men öz çağalary ýaly şolaň öýünden olandym. Siz sidik ýarışdyrjak bolýaňyz kimiň bilen? Bu jahilliňiz belki öz töwereňizde bolup biler. Hawa ýöne bizi hiç kim gorkup pişat edip bilmez. Siziň jemgyýeti ulanyp edýän, etjek bolýan pysdypjurlyklaryňyzy hemmesini bilýän, hemmesiniň materiýal, men islämok, maňa ýagýa her gün materiýal. Maňa her gün materiýal ýagýa. Şo materiýallaryň hemmesini toplap, nesip bolsa, men şu ekranlardan Türkmen halkynyň dikkatyny ýetirjek. Men näme diýdim oğul? Hemmeňe de aýtdym. Siziň diýdim, açar ýaly ýeriňizi jurnalist bolup açaryn diýdim. Bütün dünýädäki skandallar kimler açça? Jurnalistler açça. Jurnalistler açandan soň polisiýa, gilliňurluk, sud, hekazyet hemmesi onuň şol iş barada gürrüň goýýar. Inni men Türkmen halkymyň öňünde ýene bir zat söz berýän. Şu eden pysdypjurlyklaryňyz bilen baglanyşykly bar. Men dokumental film döretjek. Şol dokumental filmim Nobel bayragyna azat goýjak. Bütün bir ýerde şu kino filmlere azalyk berilýän zatlar bar bolsa, hemmesini berjek. Siziň bilen bile Niýazow döwründe döwletde işleýän, dürli edaralarda işleýän adamlaryň çykyşlary bar, video çykyşlary bar, tekstlary bar, ellerinde materiallary bar, kopýalary bar. Häzirki haramlyň, haramdaň döwründe işleýän adamlaryň siziň bütün edýän pysdypjurlyklaryňyz bilen baglanyşykly adamlaryň hemmesiniň elinde subutnamalar bar. Hemmesini çykaryp görkezjek. Siz arkaýyn bolun, hemmesini çykaryp görkezjek. Hökümetiň häzir hökümetde aňyrda diktator bilen bile işleşýän, diktator ýa öň işleşen adamlar bilen siz öz araňyzda dilluguşyp ýene Türkmen halkyny çürkejek bolýanyňyzy hemmeler bilýär. Şunu sowut edip biljegen bir topar adam ma bir toparum sowutnama bar. Ýöne ýene şeýle bir zat bar. Meselem hakykata jemgyýet taýýarmy? Şul hakykaty, şu sensasiýany, şu bombany eşitmäge jemgyýet taýýarmy? Men pikirime görä taýýar däl. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş şul hemmesi ýuwaş-ýuwaş hemmesiniň üstü açylar. Iň soňunda da şo dokumental filmde görersiňiz. Kim kimi nirede nädip arlapdyr. Bul adamlar bar-a, Saparmurat Niýazow diýilýän adam, şo Saparmurat Niýazow nähili diktator boldy. Şonu alan, Türkmen halkyny alan, näçe milyonlyk halka alap satyk gaýdan adamlar bular. Hawa, inni sizi alamanjyk nämejik, seni imanjyk nämejik diýe begonjyk. Edil şol ýaly. Hiç adam däl.
Ýöne şul adam bir köpük pul berdimi? Türkmenler İstanbul'da helak bolup oturka. İmani çörek takmanka karantinada. Şul adam goşant goşdumy? Hiç zat goşant goşany. Goşant goşdum diýen adamlaňam köpüsiniň özübinden çykan o. Beýleki garamayak türkmenlerden alan puly bilen gomporup men etdim diýe. Hawa biz şu pıssy pujurluklary bilmeýänler öýtýäňizmi? Ha? Näme üçin? 25-nji sentýabrda azalalygy döretdiňiz. Türkmen opozisiýasy diýilýäni birleşdirmediňiz. Aktivistleri birleşdirmediňiz. Haçan aktivistler bir nemetjek bolsa, çykyş etjek bolsa, bir ýerde protest geçirijek bolsa, öz adamlaryňyzy iý berip provokasiýa etdirdiňiz. Bulaşdyrdyňyz şo taýlaryny. Hemmeniňem subutnamasy bar. Hemmeniňem subutnamasyny ekranlardan görersiňiz. Hemmeniň subutnamasyny görersiňiz ekranlardan. Ol Türkiýedäki gomporşan bolup, Türkiýedäki adamjyklar wa töwereňizdäki ol Türkiýe jemgyýetine itiňiz pesende ady ýok şol adamlaryň. Siz ol adamlardan gahrman ýasajak bolýaňyz. Ha. Elbette siz il ogrularyny, halkara ogrulary gahrman edip görkezýän adamdan näme garaşýaňyz? Elbette Türkiýede de şolara ýaly adamlary pis sapar supesi diye. Şolara ýaly adamlar gahrman edip görkezjek bolýaňyz. Olara ýaly siz edermen bolýan bolsaňyz. Olara ýaly siz gujur gaýratly, götüňizde de gaýrat bar bolsa. Tanışlaňyzy goýun. Şol men plan siýasatyň wekili, men plan eýlebeli diýip. Menem tanışlam orta goýun. Siz Türkiýede eden işleňizi goýun. Men özüm ýekeje özüm agzalamy diýmok. Gromolom bir tarafa goýan. Şahsiýet görnüşinde çykjak garşyňyza. Men şahsiýet bolup dünýä türkmenlere eden hyzmatymy gawadyna geçiň terede miniň. Sizin mazarda yatan tohum tiýiňiziň gumu bilen getirip goýaňyzda da bara. Siz terediň şo tarapyny aşak gymyladyp bilmersiňiz. Şu hakykaty türkmen halky bilýär. Diňe türkmen sanlar bilen ok. Bütün dünýä türkmenleri bilýär. Ýene bir zat ştaýda ýer gelenine aýdasym gelýär. Siz türkmeniň düşmany. Siz türkmeniň agzybirliginiň, bileşmeginiň, birleşmeginiň düşmany. Şoň üçin şu maksat barada size kim näme buyruk berýän bolsa, şunu ýerine ýetirjek bolup, siz can atýaňyz, eýleňizi, beýleňizi ýyrtýaňyz. Muňam subutnamalaryndan ýene biri şu. Geçen edeki efirde İlbeg'e aýtdy. Näme diýdi? Goşutkan bir ýerde näme ýazýar? Komentar ýazýar, tesvir ýazýar. Nämemişin Sapar Yklymow Owganstanyň türkmenlerden Türkmenistanyň aktivistlere kömek etmek üçin ýüz tutupmuşyn. Dinle. Logika hiç ýyly ýok. Hiç ýyly ýok logika. Hiç ýyly ýok. Gowy dinleň inni. Şu bir adamyň nemesine sygjak zatmy? Şu aýdylýan gurrun. Nämemişin Owganstanyň türkmenlere ýüz tutupmuşyn bolýan? Owganstanyň türkmenler Türkmenistanyň aktivistleň hereketine goşulmak üçin, şonu gollamak üçin pul isläpmişinler. $1,5 milyon pul isläpmişinler. Muny kim aýdypmyşyn? Neme? Goşutkana Harmurat Söýne aýdypmyşyn. Harmurat Söýne kim aýdypdyr? Sapar Yklymow aýdypdyr. Inhas ediň türkmençiligiňiz. Inhas ediň türkmençiligiňiz. Erkin Ses kanalyna göni efirde siz özüňiziň kimdiňizi görkezdiňiz, tutuş türkmen iline bütün dünýä görkezdiňiz özüňiziň kimdiňizi. Aktiýanlykda menem öz kanalyňyza çykaryp moderator edip öz yalanlaryňyza şärik etdiňiz menem. Ýok Murat Gurwanow Türkmenistana gidipdir, ýok şeýledipdir, beýledipdir, ýok Orsiýetden yzyna adamma, Orsiýetiň kömegi bilen hökümeti ütgetjek bolýar, näme etjek bolýar, etjek bolýar, beýtjek bolýar. Hawa,
Bugünkü gün indi näme çykdy orta? Hemme şu oňa-muňa atýan tökmetleňiziň, pitçiňleňiziň, dilli uşukleňiziň, tökmetleňiziň aslynda öz etjek bolýan işleriňiziň diri ortağa çykdy, ýüze çykdy. Aslynda bu supujurluklaň, ýyle ýöňkeýän tökmetleňiziň, günäleňiziň hemmesini siz etjek bolup saýlanşypsyňar. Ýöne Hudaý gorapdyr. Türkmenler hakykatdan ham Hudaý gorapdyr. Allahan gorapdyr. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Hemişe aýdýan aktivistlere eginleşleme aýdýan. Halk synmaýa, halk samtyk däl, taparyklyymyň aýdyşýaly. Mal däl, sada däl, çopan däl, çarwa däl, halk. Eger bu halk hakykatdan ham sada, çarwa, çopan bolýan bolsa, hiç bir halkda ýok desanlar bizde bar. Näme üçin? Tawa, näme üçin? Usta diýilýän zat elinde hünäri bolmasa, ustaçylyk edip bilýärmi? Türkmen halkam hakykatdan ham şolar ýalaky. Bolmasa, şunça men galan ady goşak gel, diňe desanlary goşuň, halk edebiýatyny goşuň. Bizdäki desanlar häzir oturup sanasak, haýsy halkda şunça desan bar? Onda biri barmy? Ýok. Hawa? Ine ýene bir size hakykatda subut edeýin. Türkmenistany türkmenler, Türkiýedäki türkmenler we beýleki türkmenler hemmämiz Oğuz atadan gelýäsmi? Gelýäs. Türkiýede käbir türkmençiligiň käbir zatlary gowy saklanypdyrmy? Saklanypdyr. Ýöne Türkmenistanyňky desanlar Türkiýede barmy? Ýok. Türkmenistanyň daşyndaky türkmenleriň arasynda Türkmenistanyňky desanlar barmy? Bilinýärmi? Ýaşaýarmy? Ýok. Hawa saparaklymy. Sen sada diýen, sen mal hasap etdiň, mal bolmagyny isleýän, sada bolmagyny isleýän, özüňe gullukçy bolmagyny isleýän halkyň saklapdyr şonça destany. Destany saklamak her gaýratlyň işimi? Hiç biriňiziň türkmen halkyna göwün etmezçilik etmäge, äsgermezçilik etmäge hakyňyz ýok. Siz öz götüňiz özüňiz atjaňyz. Açdyňyz atjaňyz däl gutordy. Gördü. Oty görünüp dur hemme zat. Hemme zat görünüp dur. Özüňiz, öz eliňiz, öz samsyklygyňyz bilen özüňiziň ölüm permanyňyzy ýazdyňyz. Muňa kim sebäp boldy? Allahan. Bir var sebäp boldy. Näme diýe? Şaşırtır diýe türkler. Şaşırtır. Allah diýe şaşırtır. Näme diýe? Allah ýalňyşdyrar diýe. Büdüreder diýe. Sakowladyr diýe. Şey diýe. Men bir opozisiýan öňde barjalaryndan biri öz kanalyna gönefir edip otyr. Men adymdan fake accountlar bar. Çemen ören adından açılan fake accountlar bar. Şo taýda agyna gelenini ýazyp otyrlar. Men bir ýere gidip barýan ýolda aýalygyna ýadyýa tanışlar, şular ýalaky siziň adyňyzdan ýazyp otyr, fake accountlar ýazyp otyr. Olaram hiç ýyly blog eden okdy. Men aýtdym, bu kanaly taýýarlaýan, ýörede oturan adam diýdim, şoňa bilen okmy, şonu düşünen okmy? Eger siz halkyň aladasyny edýän bolsaňyz, halk üçin göreşýän bolsaňyz, yalan bilen hakykaty saýgaryp bilmeýän bolsaňyz, siz nädip bu işleri başarjak adamlar? Men şoňa düşünenmek. Ýazdym şo taý kommentary. Men öz accountum bilen ýazdym. Men öz hasaplam iň soňkysy 2003-nji ýylda, ondan öň açylan, galanlaram öň açylan hasaplar. Girip gördüm, Döwlet Baýkan Çemenöre diýilýänler 3-4 günlükde açylan accountlar. Hemmeden fake accountlar. İstanbul'da oturan konsulluğun trollarının, trayanlarının ýazýan zatlary ýa-da. İki sany iýlevelli küntü bar. Köçede durup özüni hödürleýär. Haýsy ýurdun bir nemesi gizliň gullugy gelip bizi alarka, ulanarka diýip şeýdip hödürläp duran adamlar bar. Bularam durly at bilen biziň kanallarymyzda başga adamlaryň kanallaryna diňe
Bizim adımız bilen näl? Durly atlar bilen çıkış edýärler. Agzalalyk döretmäge çalışýarlar, tökme datýarlar, ýaýratýarlar. Mundan bilýär. Ýöne şol gün efirde men tesvir ýazdym, aýtdym, hormat bilen plany. Şu fake accountlar gayrat edip blog etseňiz, aýyrsaňyz, zat etseňiz diýdim. Gün efirde okudy. Gün efirde okudy, okan zadyny öz düşünmedi. Ýyznanam näme diýe? Biz diýe dürlü partiýalaryň toparlaň nämeleň bolmagyna garşy däl, eýle beýle umumy görüň. Ýöne diýe olar diýe biziň marada diýe bizi kritik etýän bolsa edibersinler. Olar diýe patpisçik ýitirerler diýe. İň soňunda boljak zat patpisçik ýitirerler. Ýagny agzalaryny, zatlaryny, tomoşaçylaryny, seredýänlerini ýitirer diýe. Mehriban doňanlar, ediz adamlar. Näçe wagtdan bäri zähmet çekilýär. Türkmenim kanalynyň bolsun, Erken Ses kanalynyň bolsun. Biz patpisçik üçin, reyting üçin, bir populizm üçin bir zat etdikmi? Edemiz ama. Bir halkyň öňüne çykýan adamlaň aýdýan sözüniň bir jogapkärçiligini duýmaly, bilmeli şonu. Bir ýöne agynyňa gelen zat aýdyp oturmaly. Men düşünemek bu adamlara wara. Indi şu taýda Oğuz Ruwa diýe häzir. Oğuzhan Ruwa. Indi näme diýe? Oğuzhan Ruwa diýe Türkiýanyň taryhy destanlar bilen doludur. Anadoluda ýazylan destanlaryň eşi benzäri deňi taýy ýokdur. Taryhymyz umumy diýip gürleýän bolsaňyz diýe mesele ýok diýe. Tarih men näme diýdim başynda? Sen sözlemiň başyny ýadyňdan çykardyň ýa-da gaçyrdyň. Sözlemiň sen otlyň çekip barýan parawozy görmän iň ýyňnaky wagona seredip aýdýan. Hemmemiz diýdim, Oğuz ataň diýdim, çagalar diýdim. Oğuzhan Ruwa, men Türkiýede önümi ularlym. Men Türkiýede bilim aldym. Men iş karieram hemme adam Türkiýede. Men Türkiýe döwletine hormatym çäksiz, başymyň täji, şu Türkiýe döwletiniň pasportyny tanaýan, göterýän üçin men çäksiz minnetdar bildirýän. Ýaşulymdy, maňa şonu alyp beren ýaşulymdy. Şoňa buýsanýan men Türk pasportyma, Türk watandaşlygyma da buýsanýan. Türkiýanyň nämedigini bilýän. Türkiýany guran döreden adam özü gylyw gyzyl Oğuz diýilýän beýik ägirt şahsiýet, beýik harby serkerde döwlet adamy Mustafa Kemal Atatürk. Bugünkü günde utanman Atatürk'e dil ýetirýän samsyklar bar. Öýkmanlar bar. Çilim pulum ýok şolar. Dogrymy aýdyn. Ýöne şonu da aýdýar, görüp şular ýaly erbet porsap, çüýräp, ýetjek derejedine ýeten. Şo görüplük biziň Türkiýedäki türkmenstanlarymyza da ýokuşýar. Türkmenstandan gelip Türkiýede pıstapıjylyk etjek bolýan, bolugsyzlyk etjek bolýanlaram pis tapar, suwpesi diýilýär, öldürýär, pis adamlar tapýarlar. Şoň üçin dedim Oğuzhan Ruwa. Men ikinji uğurum türkologiýa. Şoň üçin Anadoluda nähil destanyň badygyny bilýän ýöne sen häzir şol destanyň Google'a gir, sanawyny çykar. Biram Türkmenistanyň destanyň sanawyny çykar. Haýsy köp? Men şonu diýjek boldum sana. Türkçe söyleyeceğim sana. Bazı moruklar, tamam mı? Eski yönetimden kalma, milletin anasını ağlatmış, devleti sömürmüş, talan etmiş. Bugünkü günde de şimdi milleti salak yerine koyup kendini üçüncü diktatör olarak kabul ettirmek isteyen bazı asalaklar, bunaklar, moruklar bazı iddialarda, töhmetlerde bulunuyorlar. Sağdan soldan Türkmen uyanmasın, Türkmenler bağımsız olmasın, hür, erkin olmasın diye onların talimatlarını, onların isteklerini yerine getirmek için Türkmen için mücadele eden insanlara saldırıyorlar. Uydurma töhmetler
İftiralar atıyorlar. Buna cevap olarak ben söylüyorum. Bu adamlar bir de bu adamların iddiası şu: Türkmenistan'daki halk koyun, mal, gerizekalı, salak. Böyle görmek istiyor. Yani diyor ki o çok iyi biliyor. O çok kurnaz birisi. O çok iyi biliyor. Diyor devlet içinde devlettik biz zamanında diyor. Ben çalıştığım zaman devlet içinde devlettik diyor. Sen devlet içinde devlettin de niye müdahale etmedin? Hani sen vatan seversen, sen halkını, vatanını, milletini seviyorsan, bugünkü iddia ettiğin gibi halka, vatana, millete faydalı olmak istiyorsan, niye o zaman bu devletin içinde devlet gibi bir kudrete, güce sahipken bu milletin anasını ağlatmasına izin verdin? Ha? Kimsede para yoktu, sizde vardı. Niye izin verdin? Senin amacın doğruysa, sen gerçekten samimiysen, şeref sahibiysen, ha şerefsiz dedin ya kanalında, o şeref sende varsa, niye o zaman sen bu halkı kan ağlattın? Niye bu halkı Niyazov gibi, Gurbanguly gibi şerefsiz, onun bunun çocuklarına bıraktın? Niye? Ne konuştuğunu bilmiyorsun. O zaman cevap ver. Sen niye bıraktın? Türkmenler niye mahkum ettin bu orospu çocuklarına? Şerefliysen, becerikliysen, o kadar güzel işler yaptıysan, kudret, güç sendeydi. Niye yapmadın? Niye yapmadın? Bunu soruyor, halk soruyor. Niye yapmadın diyor. İstanbul'daki vatandaşlar ekmek yiyecek para yokken 1 dolar, 1 euro dahi vermemişsin ya. Hiçbir şekilde destek vermemişsin. Şimdiki sanki Amerika'yı açmış gibi, sanki hiçbir kimsenin yapamadığı bir işi yapmış gibi reklam ettiğin derneğe de hiçbir şekilde destek vermemişim. Bir sürü borcu var derneğin. Niye vermiyor? Niye yardımcı olmuyor? Boş senin. Kendin gibi söylediğin etrafındakiler de boş. Size Türkmen halkı fırsat vermeyecek. Size Türkmen halkı fırsat vermeyecek. Türkmenistan'da var ya, sizi bekleyen öyle bir insanlar var ki, şu Türkmenistan'ın var ya 1 millim sınırından geçtiğiniz anda didik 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 edecek insanlar var sizi. Lime lime edecek insanlar var. Niye? Neden? Neden? Çünkü onların geleceğini çaldınız. Geleceğini yaktınız siz. Onun için. Türkiye'deki dal kavuklar, dallamalar, sallamalar, siz kimin tarafındasınız? Siz kimi savunduğunuzun farkında değilsiniz ya. Ya donunuz yok, ekmek paranız yok, hava atıyorsunuz. Yok ben bu bilmem ne reisin adamıyım, bilmem ne başkanın, başbuğun bilmem neyiyim. Ulan siz o başbuğların, o eski kulağı kesiklerin, ağabeylerimizin dışkısı dahi olamazsınız ya. Sorun bakayım onlara beni. Ne diyecekler? Sorun. Ondan sonra bilip bilmeden ön yargılı dallama dallama konuşuyorsunuz. Hepsini de biliyoruz. Bir de bu kemiğine olacak salak benimle alakalı olmayan bir devlet adamına iftirada bulunmuş. O devletin adamının da adamları benim yanıma geldiler. Yazışma, internet, hiçbir şey, telefon, hiçbir şey yok. Yanıma geldiler. Gösterdiler. Tüm yazışmalarınızı, tüm konuşmalarınızı, sokaktaki videolarınızı, resimlerinizi hepsini getirdiler, önüme koydular. Dediler ki devlet olay bu. İşte orada hava atan, işte dernek kanalıyla hava atan, sanki dernek bugüne kadar insanlık tarihindeki ilk derneği onlar açmış gibi falan böyle reklam yapan, kendini bir bok zanneden sallama dallama cahil sürüsü sizinle ilgili her şeyi getirdiler, koydular önüme. Dediler ki olay bu. Bundan sonra sen bu işe karışmayacaksın. Bu işi biz çözeceğiz. Çünkü bize iftira attılar dediler. Ben de dedim ki arkadaşlar bu olayın sizinle alakası yok. Bu Türkmenlerin kendi arasındaki bir mesele. Bizim kendi aramızdaki mesele. Ben sizin kendi aranızdaki meseleye katılmıyorum. Bizden de kimse katılmayacak. Böyle bir şey yok. Siz yanlış anlamışsınızdır.
İşte bunların Türkçesini, bunların Rusçasını belki yanlış anladınız. Ondan dolayı yanlış anlaşılma var. Hiçbir şekilde dokunman yok. Biz adamlara ders vereceğiz. Ya insan hiç sormaz mı? Bu Devlet Bayhan'la ilgili Google'a gir ya. Hiçbir kimse çevren yoksa, tamam mı? Hiçbir şey yoksa, hiçbir şey yoksa birisi yazıyor burada da ona şimdi cevap vereceğim. Rızvan Painter diye birisi yazıyor. Bu da o gruptan. Devlet Bayhan sen beni bağışla velin sen diktatora mengdeş. Men pikirim men bilýän taparaga döwri halkyň ýagdaýy oňatdy bulara işlemä mümkinçilik bermediler. Ine hakyky ogruň şäriginiň tezisi. 21-nji asyrda ýaşaýasa. Bir aýdýan zadyň hene gelen o. Ogruýny aklajak bolýaňyz. Jenaýatkara aklajak bolýaňyz bara. Men düşünenmokdy. Neyse Türkçe bitireyim ben bu işi. Şimdi dil uzattığınız kemiğine gerizekalısının dil uzattığı vatandaş ben bir devlet adamıyla röportaj yapmışım. Resim var. Ben çok devlet adamıyla röportaj yaptım. Türkiye'de de devlet adamlarıyla röportaj yaptım. Bakanlarla da röportaj yaptım. Vereyim mi isimlerini? Tek tek vereyim mi onların isimlerini? Gidin onlarla konuşun. Ha? Konuşabilecek misiniz? Yanına yaklaşabilecek misiniz? Ya kardeşim ekmek paran yok. Sigara paran yok. Hava atıyorsun ya. Sen kimsin ya? Kimsin sen? Hiçbir kimsesin. Hani elinde suğutnama var mı? Tonlarca var suğutnama. Bir yerine sokacak sen suğutnamanı. Bir yerine sokacak. Biliyor Neyse Türkiye ayağı bu. Dolayısıyla ben açıklama yapacağım. Buradan Türkiye Türkçesini anlayanlara söylüyorum. Çok güzel bir açıklama yapacağım. Bir gazetecilik çalışması, araştırması yapacağım. Ve bu çalışmaları Türkiye'nin ilgili mecralarına, kurumlara göndereceğim. Benim yetişmemde emeği geçen alperenler var Türkiye'de. Allah'a çok şükür. Allah uzun ömür versin. Onlara da göndereceğim. Konuyu onlara havale edeceğim. Ondan sonra siz görün Devlet Bayhan kimmiş? Benim üzerimde, benim geçmişimde ve geleceğimde imzası olan alperenler var Türkiye'de. Alperenler var. Gerçek babalar, gerçek ağabeyler var. İşte onlara cevap verirsiniz. Onlarla muhatap olursunuz. Ben sizinle muhatap olmam. Sizin seviyenize inemem. Ama bugün rica ettiler. Arkadaşlar dediler ki bizim adımıza bir konuşma yap. Bu kadar ortada şey var. Bilen biliyor gerçekleri, bilmeyenler de bilmek istemiyor. Yoksa bilinecek, edilecek çok şey var. Şimdi burada ben Azat'tan bir şey sormak istiyorum. Azat, bayram azatlığa çıkarıldığında sen çıkan günü bir video demettin. Şu videonun çap edildiğini. Şo bilen bağlanışıklı bir gurrun versene. Sen şayat hükümünü. O video başta şu çıkarıldı, näme edildi, şu Türkmenistan Halk Hareketi'nde şu nämeye verdim, şu muallim diyene. Şu tayda adam şu geplerini yerime kesip koyuyorlar da hayır şu tayını şu iki sumak yaşılığa gülleyen yerimi kesip alıp koyuyorlar, näme diyorlar. Odam şu kesilen yerim şu jayam peyda berdi. Bular eğer şu vakt kesilmende bular çıkıp göz yüzünü açmazdı bular.
Ne bu zadın beren peydası bular öz yüzünü, yankı hakiki yüzünü görezdiler. Özünün etmeni işini yine alıp çıktık. Yine kimnemi ben şu Türkiye'nin şu namesi şu kim prokuroru dedim, başka zat dedim. Şu alıp çıktı. Yine nami bir Kızıl Alma derneği şu bolmadık gep görürün oladı. Şu. Yine men hazır yine şu hem aktivistleri biz toplayacak bolyaz. Yine Türkmenistan Halk Hareketi deydi, DVT deydi, Türkmeni Abidine emsa hem şu aktivistleri. Şu. Bu ikisini bu şu yaşlığa seyretsek biz toplanmayız. Biz hiç kimin onların gepine seyretmeli değil. Olar dine etçeği gıyvat, töhmet. Yine men şu tayda açacakzadım. Men şoların gepine gidip kebir adamlara töhmet attım. Ne hak yere. Yine men şu adamlardan yine şu tayda ötünç soraya. Atamıştım ben yanlıştım. Buların töhmet atyanlığını men bilmedim. Yine şu için. Zildeşler men bu tayda açacakzadım. İnanman bulara. Ne? İnanıp men kiyalı bir beygünah adamlara töhmet atarsınız ya bir inamınız kaçar. Onların niyeti şu. Şoların niyeti şu halkın şu dine şolara ağza seyretsin. Şu başkalar yok. Hiçbir opozisiya adam yok onlar için. Aktivist hem yok. Onların yanında bir 4 sanı bir bileme onların. Kellesi işlemeye diysem bir hili öyle. Onlar nereden? Mars'tan gelen ben düşünemem. Onların gürleşinden şu ehli ediyen çıkışlarını şunun seyredip gelinse yine bugüne çelli ucu buların hakiki ucu. Bular ucu son kudörler naglı yalan gürlep başladı. Naglı. Şu göz göre durup yalan geplep başladılar. Yine şu taya benim kaharım geliyor. Yine şunun için yine aktivist DVT'nin aktivist bilen nam ettim. Şimdi biz yine şu hem aktivistler şu toplanıp şu özümüz hareket edip bir zat edecek olacağız. Bu özüne opozisiya diyenlerden hiç geli tolk yok. Yok. Dine oların ki şu 3. diktatörü kurmak. Biz aydın da öyle de. Adat başta sözüň bolýan. Şutada illeşýärmiz bilen bir taryhy ýagdaýy men neme etjek bolýan. Paýlaşjak bolýan. Bayram çykanna şol gün Adat bir video taýýarlady, iýberdi. Maňa başga ýere diýberipdir, maňa diýberdi. Ýöne şol videoň şol ýanky adamlar bilen baglanşykly käbir adamlaryň näme etjek şol bir intek bir azazyk bir haýwan öljek boluwurana ýa-da ýarawsuzlar şonu töweregine bir maslykçy guşlar üýşýär ýa-da sırtlanlar, giýenler üýşýär edir şolar ýaly. Adat maňa aýtdy, "Döwlet aga" dedi. "Men bir çykyş etjek" dedi. "Şeýdip çykyş etmesem" dedi, "şul işiň soňy" dedi, "ýaman biderek bolýar" dedi. "Şu" dedi, "adam bolup normal adamlaryň" dedi, "kellesine gelmeýän zatlar bolýar" dedi. "Men şunu çykyş etjek, şu" dedi, "videomu goýuň" dedi maňa. Video seyretdim. Hakykatdan ham videoda aýdylýan zatlar boljagyny menen bilýän, şeýle zatyň boljagyny. Ýöne edil bular ýaly bolar öýdüm. Ondan siz hemmeňiz kanalda bar şo video seyredin, Adatyň senzura edilmedik videosy. Ondan men soradym, "Näme üçin şoň Adatyň videosy senzura edildi?" diýip. Berilen jogap şu, intak olar hiç tatdimediler bu temada. Şoň üçin biz şo taýny kesip aýyrdyk diýdiler. Inni diňlän, mehriban doganlar. Şolar şo gün şol ýalňyşy etmedik bolsa, Adatyň videosyny senzurasız goýberen bolsa, problema bolmaýardy.
edil bolar ýaly bolmaýardy. Problema bolmaýardy. Ýöne şeýtdiler, şeýdibem belki bilgeşiň etdiler, belki bilgeşinler ýöne halkyň ustaýyna geldi-de dogrusyny aýtsam. Ustaýyna geldi. Her gün 300-400 adamdan komentariýa, ses, video, hemme zat gelip durýar, ne gelip durýar. Hiç adetmen şolar bilen meşgul bolup oturuvermeli. Bu näme üçin? Öňden näre işläp beremsoň. Bu häzirki ýagdaý däl. Adamlar 94-nji ýyllaryň näre men şu görüşiň içinde diýen bir samsyk ýazýar, ýani sen näme etdiň diýe. Sen näme etdiň diýe. Indi şu adama sen näme hakykata düşünürjek? Sen näme etdiň diýe. Men halkyň hyzmatynda ekrandan, mikrofondan öňünden ılgap gören adam. 94-nji ýyllaryň näre elim bilen, galam bilenim ýazanda atlanma. Indi bir adam aşa edip zähmet çekýär, ondan birem gelýär daýda sen näme etdiň diýär-de. Awa, näme etdiň? Şodan hanyň näme diýjek? Indi şular ýaly bir aňsyz birine näme düşünürjeksin? Şonda şeýle diýdi. Razvan Painter'e häzir men jogap berjek. Ondan şonda öňünden nidi şolaň nemesini duruzmasak, şolaň halka hüjümini, halka etjek bolýan hüjümini, ýalan propagandasyny, provokasiýasyny duruzmasak bolamak diýdi adam. Ýöne şonda arada köp adam düşünmedi. Maslahat edildi. Köp adam goýmaň diýdiler şonu. Ýöne men öz kanalymda goýdum. Awa ondan näme boldy? Ýynam özüňiz berýäňiz. Bilýäňiz. Näme bolany? Biz etdik bolurlar. Şeýleme adat? Ondan inni subutnamaly gurrunga gelindi. Biziň elimizde subutnamalar bar. Biz bayramyň haýsy gün çykaryljagy barada, haýsy gün çykarylmaly diýip berilen kararlar üçin hemmesi biziň elimizde bar. Ýöne biz hiç kime hiç tat diýmedik. Awa. Soň näme etdiler? Ellerine hiç hili subutnama bolman soň allap mullap bayramyň başyna aýlap bayramyň bütün dokumentleriniň kopýasyny alarlar. Hawa. Inni kelledi işleýän adam hökümünde bir watandaş şoňa baha bersin. Birinji pyssypjurluk ýol almady, ikinji pyssypjurlugy ýüzürdiler. Mundan soň köp pyssypjurlugy ýüzürdiler. Sebäbi olaň häsiýeti şul, jan agalar, jan oğullar, jan uýalar, jan bajylar. Bulan bolup bilşi şol. Hudaý bulara başga häsiýet bermedik. Bulan yamanlykdan, görüplükden, dönüklükden, içgaralykdan, ogurlukdan başga, nevsegurlukdan, peýdakaçlykdan başga bulan edip biljek zady ýok. Inni häzir şu ýanky tesbir ýazýana gelýän. Razvan Painter diye Döwlet Baýhan Azatlyk radiosunda Harmradaga bilen işleşdiňizmi we şo döwür ýamanlyk gördüňizmi? Onsoňam Döwlet Baýhan baraňyzda hormatum uly saparaga Harmradaga ýoly ziýansyz peýdaly diýip pikir edýän. Hawa. Sen şolaň tarapdary, şoň üçin şular ýalaky ýazýan gurrun ýok. Döwlet aga gepiňizi bölýän. Hazır zaryadka ölse, telefonuň zaryady ölse gile etmersiňiz de bolýarmy? Bir 5% galypdyr da hazır. Sen onda dakip täzeden geleň. Bu taýda Zaryada dakip täzeden goşup ýakynda ýokmy razet? Men näme diýen soň goşulýan. Davay, bolýa, garaşýan.
Inni Yankı illeşimide men jogap berjek şu taýda. Azatlyk radiosyna Harmad abi bilen işleşdiňizmi diýe. Men 2007-nji ýylda bir Azatlyk radiosyna işledim bir salym. Ondan soň düşünşülmän men durmuşdaky prinsiplerime gawat gelmedi. Olaň şertleri şeýdip aýrylyk. Ondan soň 2012-nji ýyldan 2019-njy ýyla çenli men Azatlyk radiosyna işledim. Harmad abi bilen men işlemok. Harmad abi bilen işleşen adamlar bar. Ýöne. Ine häzir şu Harmad abi işleşdiňmi? Bir ýamanlyk gördüňmi diýen adama jogap. Harmad abi kim bilen işleşmän gördü? Hemme kişiň ýanyna ýamanlyk gördü şol. Hemme kişiň ýanyna ýamanlyk gördü. Hawa iň soňunda da ahir ýaşynda da şu adeçende bar awraýny şol agynyň elini samraýap oturan adam bar şol türkmen inha sada türkmen şeýle pohlon mafiýasy. Pohun patentini alan adam. Ana şoň bilen maskara bolup otur. Men dogry maýsam Harmad aga näse mary. Yani beýlekilere däl, olar kemine ýal samtajaklara däl, olar özüniň kimdigini görkezýär sebäbi bu zatlar hükman häzir bolmaly, mehriban doganlar. Näme üçin? Bu hereketler İstanbulda başladymy? Türkiýede başladymy? İstanbuldaky gahryman illeşlem hemmäňiziň öňüňizde çäksiz minnetdarlyk, hormat bilen başagyň. Siz diňe haram ulyny haramdagy gorkuzmadyňyz. Siz haram uly haramdagy burdan öläýse, şoň yzynda ýene türkmeni biz taýlamaga dowam edeli diýip haramdagyň töweregindäki adamlar, öňküler, soňkular bilen bililikde dilli uşup beren adamlarym gorkusyňyz. Siz aslında özüňizdäki güýji özüňiz bileňiz. Näme üçin gorkýaňyz? Näme üçin? Men düşünem. Siz haramdaga gorkuzýan bolsaňyz, haram ulyň gorkuzýan bolsaňyz, türkmeni gul etjek bolýan ähli imperialistleri gorkuzýan bolsaňyz, olaňam güjükleri üýrüp dura howlap, şeýlämi? Olar gorkuzýan bolsaňyz, özüni oppozisiýa aktivist diýdirjek bolup, oppozisiýa garşy, aktivistlere garşy elinden elenini gaýgyrmaýan adamlarym şeýdip gorkuzýan bolsaňyz, diýmek sizde güç var. Diýmek siziň güýjüňiz şuloň 7 arkasynyň tohum tiýjiniň bar güýjünden hem güýçli siziň güýjüňiz. Türkiýanyň topragy inha şol ýaly bereketli, mübarek toprak. Onda da Istanbuluň ylgamy inha. Siz Aziýa bilen Ewraziýanyň ortasynda durup şeýdip edermenlik, mertlik görkezýäňiz. Karantina döwründe işsiz galyňyz. Bir garnyňyz aç, bir garnyňyz dok galyňyz. Hawa size kömek etdimi şol adamlar? Etmedi. Üstesine de. Bu adamlar häzir İstanbuldaky käbir aktivistleri özüne bergidar etip görkezjek bolýar. Şolardan pul aljak bolýar. Utanman. Aslında bular ýalaky adamlar näme etmeli? Men bütün hemme adamy şu türkmen halkyna, şu aktivistlere bagş edýän nimeli? Diýmeli. Bagş edýän näme ma bolsa hemmesi siziňki diýmeli. Bolun görüşüň diýmeli. Esasy güýç Türkiýedäki türkmenlerde. Kemine diýen özü nerden çykdy bilýän mami? Bilýän. Gowy bilýän. Bilýän. Şoň üçin hemme kişiler Türkiýedäki şu hereketi, Türkiýedäki güýjü öz bähwidine, öz peýdasyna ulanjak bolup
Yırtar ýaly ýyrtýar. Ýöne şu neçeni başaryp bilmediler. Mundan soňra başarmaz. Idi dilleşler. Mehriban dogunlar. Siz yekedäl. Türkiýede Türkmen dawasynyň esasy sütünleri bar. Ýaşullygymyz bar. Türkiýanyň dürli ýerine oturýarlar. Özlerim hakykatdan hem gudratly, güýçli, her hili mümkinçiligi bolan ýaşullygymyz bar. Ýöne şu ýaşullygyň ýanyna gidip şu ýaşullardan maslahat sorap, şu ýaşullardan gollap almak üçin arassa bolmaly özüň. Niýetiň, päliň hemme zadyň arassa bolmaly. Ol adamlar 3 kilometrden tanaýar kimin kimdigini. Hawa, hälki owrular jümleler şoň üçin. Şoň üçin aýdýarlar, şoň üçin taryhy ýigrenýärler. Şoň üçin jurnalisti, şoň üçin mediany, metbuaty ýigrenýärler. Şoň üçin sebäbi hakykat bilinmellerle özlerini gahrman görkezjek bolýarlar. Hawa, şoň üçin hem Türkiýedäkiler öňüni aljak bolýarlar. Ünsferiň iň güýçli hereket edýän, iň güýçli çykyş edýän, iň güýçli täsir goýan Türkiýedäkilerdir. Esasy güýjem Türkiýedäkiler. Döwlet Baýhan näme etdiň diýenlere jogap. Döwlet Baýhan 94-nji ýyldan 98-nji ýyla şenli Ankarada ýerleşýän Mawtumly ýaşlar neşriýat birleşigine işledi. Egin neşlen bilen bile. Men başlyk däl, menden öň Türkiýe gelenler başlykdy. Şolar bilen bilişesdik. Türkmeniň hemme taraplaryň dünýä tanadylmak üçin. Adam geldi. Inni 92-nji ýylda Türkiýe-Türkmenistan dostluk dernegi kuruldu. Yzy ýanyndan Avrasya Kültür Dernegi kuruldy. Avrasya Kültür Derneginiň Türkiýede Türkiýanyň taryhynda we Türkmenistanyň taryhynda şeýle ähmiýeti bar. Türkiýe döwletini şo wagt 90-njy ýyllaryň başynda Türkiýe döwletiniň kanuny boýunça daşary ýurtly studentler dernek kurmagy, jemgyýet kurmagy gadagan. Ýöne o wagt Medeniýet ministri Köksal Topdanly, o wagt Namyk Kemal Zeybek ýaly Köksal Topdan ýaly ägirtlerimiz bardy. Mertlerçe biziň ýanymyzda durdular. Salahattin Baysal hemmesiniň hem guramaçysy. Erkek ýaly mertlerçe durup ýanymyzda durdular. Şo dernek jemgyýet guruldy. Ýol başçylygyny Türkmenistanlar alyp bardy. Näme üçin etdiler? Türkmenistanlar tejribe gazansynlar diýip etdiler. We gazanly şo Türkmenistanlar. Avrasya Kültür Dernegi ýadyňyzdan çykarmaň. Onuň Türkiýe-Türkmenistan dostluk dernegi bardy. Mawtumly diwany jurnaly çykarylýardy. Siz näme etdiňiz diýip soraýaňyz. Siziň özüňiz näme etdiňiz? Siziň bir zat etmek niýetiňiz ýokba, bolsa ederdiňiz şu wagt eçenni. Niýetiňiz hem ýok, niýetiňiz bolaýynda da mundan soň towa edip Türkmen halkynyň öňünde dyz çöküp towa edip etjek bolsaňyz da edebilmeýäňiz. Sizde talant ýok, sizde ukuyp ýok. Hudaý sizi ukuypdan, talantdan mahrum edip durar. Ýok sizde hiç zat. Guyma ursak bolmasa diýe, sokma ursak neýlesin diýe. Şoň üçin häzir Türkiýede ýok jemgyýet, jemgyýetimiz şeýle, jemgyýetimiz beýle diýip gomporýan adamlar şu zady bilmeli. Ana Döwlet Baýhan 1994-nji ýylda Türk dünýäsi gençleri Mahtumkulu Ýaýyn Birliginde çalışmaya başladı. 1994'ten 1998'e kadar. 1997'den 2006'ya kadar Türkiye Devlet Radyo Televizyonu TRT'nin TRT İnt, o zaman TRT Avrasya vardı. Sonra TRT Türk, kanallarında Merhaba Dünya,
kökeni Iraklı, Türkmen, gerçek goç yigit, edip öğrenin hazırladığı. Hatice Çalışkan ablam da var sağ olsun. Onu da yardım ettiği. Her gün günlük 45 dakikalık canlı yayın. Yardımcı sunucu olarak. TC vatandaşlığım hiçbir şeyim yok. Yardımcı sunucu olarak. Niye? İran'daki Türkmenlerden çok telefon geliyor. Diğer dünya Türkmenlerinden çok telefon geliyor diye Türkmenistanlı birisini koydular. Yeri geldi tek başıma sundum Türkiye Türkçesinde. Şimdi ondan sonra 2006'dan 2006-2007 Avrasya Kültür Derneği Başkanlığı. Tekrar ikinci dönemde Avrasya Kültür Derneği Başkanlığı yaptım. Bunun yanında Türkiye-Türkmenistan Dostluk Derneği ile yapılan çalışmalarımız var. Türkmenleri tanıtmak üzere. Konferanslar mı dersiniz, geziler mi dersiniz, ne derseniz deyin bunun adına. Cuma Sapar'la ilgili söyleyeceğim şimdi. Şimdi bu çalışmalar yapıldı. Ondan sonra 2012 ile 2019 arasında da Azatlık Radyosu'nda çalıştım. Dünya Türkmenleri üzerine uzmanlaştım. Benim konum Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri ile ilgili ne varsa ne yoksa çoğunu takip eden, gündeme getiren, eğer şu ekranda bir şey görmüyorsanız konuşulmasının, etmesinin hiçbir faydası yok. Onun için de işte medya önemli, kanal önemli. Tanıdınız mı şimdi Devlet Bayhan ne yapmış, ne etmiş? Devlet Bayhan Azatlık Radyosu'nda 2012 yılından 2019 yılına kadar Türkiye'de olduğum için Türkiye muhabiri ve dünya Türkmenlerinden sorumlu olduğum için ne yaptım? Türkiye'deki Türkmenistanlı vatandaşların problemlerinin üzerine gittim. Bunu gündeme getirdim. Ve Türkiye'deki Türkmenistanlıların problemleri, öldürülenler, kandırılanlar, satılanlar, kendi vatandaşlar tarafından satılanlar, kandırılanlar hepsiyle ilgili Azatlık Radyosu'nda konuşuldu ve uluslararası dosyalara girdi, raporlara girdi. Uluslararası kurumların data arşivine, bilgi arşivine girdi. Devlet Bayhan ne mi yaptı? Devlet Bayhan bir şey yapmadı. Dünya Türkmenleri, Türkmenistanlılar, Türkmen halkı Devlet Bayhan'a yaptırttı. Rahat ettiniz mi? Ben hiçbir şey yapmadım. Türkmenler bana şu işleri ettirdi. Dünya Türkmenleri ettirdi. Komporon molyanlandım. Haysiniz gidip Türkmen ekranı gördünüz, Türkmenin käbesini, Mavtumulun guburunun yatan yerini, atası Devlet Mehmet Ağa bilen bile yatan yerini, haysiniz gidip ziyaret ettiniz, haysiniz gidip gördünüz. Gaytam yok, o Türkmenler şeyle, bu Türkmenler beyle, yankı Samsun ayda şeyalı, o vansanlı Türkmenler aktivistlere kömek etmek için $1,5 milyon para peşkeş istedi deyip samtık gurrunlar ediyorlar. İnhas edin dünya Türkmenleri var aradaki maglumatunuz, inhas edin patriotluğunuz, inhas edin vatanseverliğiniz. Hava utanman şul adamların tarafını tutyanlar var. Utanman. Onunla demek sizem şulun şerigi, sizem şulun oğul eden günahlarının şerigi, ortağı, suç ortağı o zaman sizde. O zaman şimdi siz de diktatör yalakalısınız ya. Ha kurban gılı ha bu ya hiç farkı yok ki. Olam halka düşman, bularım halka düşman. Tapavut yok bulan arasında. Hiç tapavut yok. Hiç tapavut yok. Onun hoňup çık gurlayanız aktivistden gow tayarlan teksti var. Şo teksti ne tip bolsa bir näçe onun içinde görürsüňiz. Kimine kimdigini, kimine diýilen Merdan Muhammedowyň kimdigini. Hemme dokumentler bilen. Yanındaky samsyk bara ol Türkiýeli çörek pulu bolmaýan ýöne
Türkmeniň arkasyndan gomporup özüne reklam etjek bolýan, itiň ispisegine ady bolmaýan adamlar bar. Türkmenler ulanjak bolýan. Ine inha şu bizim bar bolup bilşimiz inha şu. Ine bar bolup bilşimiz. Seret bolýa agam peýdaly bir zat aýdaý ine. Ýzam gelýär. Tanaýas hemmämizi. Inni. Käbir adamlar şeýle neme diýär? Döwlet aga diýär. Şular ýalaky bilýär, bilmeýänem diýär. Bilmän geçsin gerek gel şu zatlary aýtmak diýär. Şu wagt içinde Sapar Murat Niýazowy aýnadyp diktator edeniňiziň birinji sebebi inha siziň şu düşünjäňiz. Siziň şu düşünjäňiz sebäpli Niýazow Sapar Tilki diktator boldy, işiňizi gördü. Ondan soňam haram bolu haramda we şolaňam häzirki şärikler şey edip sizi barmagynyň ujunda oýnatyp ber. Yine de siz aýdýaňyz şu hakykatlar aýdylmasyn diýäňiz. Bu hakykatlar şu gün aýdylman, haçan aýdylmaly? He? Hawa, menem sizi ýaly pikir edýärdim. Bir näçe gün mundan menem sizi ýaly pikir edýärdim. Aýdýan ýok biler bilmez ýöne. Mesirge di. Bular mesirge di. Mesirine çydanyp. Mesirine çydanyp. Onuňam şu taýmada geldi bara. Diňe aktivistlere hüjüm edýärler. Diňe aktivistlere hüjüm edýärler. Diňe erkinlik azatlyk hereketine, halk üçin hereketine, halka hereket edýärler. Öz şahsiýetime näme diýseler şonu näsin? Men geçirýän hemmesini. Ýöne türkmen halky. Şunta destan döreden türkmen halky, şo destan hinidem saklayan zergärlik suňatumyz kimde bar? He? Kimde bar? Gelin ýylamadan edýän naýşy gaýma kimde bar? Hiç kimde ýok. Haýsy halkyň adamyny getirin. Şolaň edişýaly keşde edip bilen ok. Bizim gelin gıylamız ýaly adatdan daşary suňgato hünäre eýe bolan başga milletin aýal gyzy ýok. Öňe siz şunu harladyňyz. Siz harladyňyz. Şunu harlan, şulaň namasyny baskylan, şulaň namasyny göz dikýän adamlara siz bugunky gün çokunýaňyz. Şolary milli gahrman ulan etjek bolýaňyz. Siz şolun günäsine şärik bolýaňyz. Başga da gynanymok, siz şolun günäsini bile götürjek bolup ýalňyşyňyza gynanýan. Türkmen halkyna bile edýän dönüklüğüňize gynanýan. Şu bile edilýän dönüklüklere şärik boljak bolşuňyza gynanýan. Çala eşitip çatma ýykyşyňyza gynanýan. Jurnalist diýilýän adamyň elinde hemişe arhiw bolýar. Hemişe arhiw bolýar. Jurnalistde halk istemese de iyi berip dur hemme zady. Hawa, internetde teň süzgüjüň bar. Onnomyna adamyň bar. Ýöne türkmenden hemmesi internet bilen edýärmi? Bizde internet ýok. Bizde adaty usul bar, elden ele geçýär. Bur toparda atma meni, hawa. Bur toparda atma hemmesinem Türkmenistan döwletiniň geljekde guruljak Türkmenistan döwletiniň hazinasyna özüm tapşyrjak. Meýletin tapşyrjak. Menden goşant bolsun diýip tapşyrjak. Ana, edibilýän bolsaňyz, bar emlämem Türkmenistan döwletiniň adyna geçirjek. Ýöne erkin Türkmenistan bolany, hakyky erkin döwlet gurulanda men şonu etjek. Etmediň diýbem yüzüme goýuň şonu. Ýöne şu ýallaklyk edýän adamlaryňyz şonu edibilýärmi? Bir adam aktivistmi dälmi? Bir adam türkmen üçin peýdaly bolup bilýärmi? Bolup bilen okmy? Halkym şu wagt içinde näme üçin aýtmadyň? Bir-biriňizi satýan ýaly bolýar.
kim kimi satdiýa, kim kimi satdiýa. İki tarapam şugulçy bolsa, iki tarapam dönük bolsa, iki tarapam halka düşman bolsa, aýdýanyň dogry. Ya iki tarapam halka garşy, halky gul etjek bolýan, batyra geçjek bolýanlar bilen hyzmatdaşlyk edýän bolsa, aýdýanyň dogry. Ýöne bärde bir tarap ba olum halk indi mundan soň gul boljak gel, indi mundan soň ogrulara boyun egjek gel, haramzadalara, peýdakeşlere boyun egjek gel, şolon gulu boljak gel diýen halk bar. Halk satýarmyň şolar? Bular halky satdy, satyp satmazy çykdy halkyň. Senem şo ýanky garry gurtulary ýaly, şolong töweregindäki samtyk, ala samtyklar, tentekler ýaly agzyňa bir zat gelse ýöne aýdyp bermeliler eýdýäňizde, olaňa agzy bilen yzy ütgedi. Ol yzyndan çykarmaly pokuny olaryň agzyndan çykaryp başlady. Olaňyny türkmen halkyndan gorkup, olaň organy ýeri ütgetdi gorkusundan. Nihaýetiniň bar bolup bilşiňiz bara. Aýryan men şonu. Şoň üçin aktivistler ýüzlenmesini men halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirjek, ondan soň şu temany duruşy bilen ýapjak ýöne şo taýda. Şul adamlaň biziň bilen balanşykly, türkmen halky bilen balanşykly, ähli, ähgermeçilikli, paýyş, hapa sözlerini men ekranda görkezjek. Özüňiz ekranda görürsüňiz. Men şonu okajak gel, men şonu aýtjak gel. Hudaýa şükür. Onlarça 20 ýyldan köp wagtdan bäri agzyma paýyş söz aýdamok. Men özümi arasalajak bolýan. Bir kemsiz gul ýok, ýöne men özümi arasalajak bolýan. Münasip boljak bolýan türkmen adyna, ata-babalarymyza münasip boljak bolýan. Inni häzir ada sana da söz berjek bagyşla. Inni şu taýda Owganistan türkmenleri Türkmenistan serkedini goraýa ýyllardan bäri diýe. Ine hakykat. Ine hakykat. Ýöne olar bilen ok. Ýalňyz gurt. Каковай Гурт Мурадов. Вы за себя говорите, зачем за всю нацию говорите, слишком много лидеров, давайте результат. Ine senem gepe düşünüň. Sana aýdyrly edilen işleri aýdyrly. Bir diňe bir adamyň şu halkyň hereketindäki bir adamyň edin işini sana mysal berdiler. Bir adamyň edin işi şolong 7 arkasyna getiribem. Terediň bir tarapyna goýsaň, inaşylar ýaly men uly gürleýän. Ha, oşo gürleme hakymman. Türkmen halky şol hakymana berýär. Öz maňa etdiren işi bilen men şolong buyrugy bilen ýerine ýetiren wezipelem bilen men şol hak menne wadi hasap edýän. İçiňe ýansyn. Lider barmyşym bir topam. Bize göremiz ok. Inni Owganistan türkmenleri serkedi goraýa diýär. Ine şu hakykatan bular bilen ok. Şu hakikaty şular bilen ok. Türkmenistan hökümetiniň öz serketini gorap biljek hiç ýyl güýji, mümkinçiligi, ukyby hiç zady ýok. Türkmenistandaky serketçiler dedagşyna diýilýän. Biri-birini türkmeni öldürmek, türkmeni gıynamak, urmak, ýençmek, şoňa äsgermeçilik etmek, şoň mertebesini pesetmek bilen meşgul. Türkmenler, serketçiler, goşunly edilýän iş ana şondan ibaret. Hawa, siz şu dedawşyna höküm sürýän, parakorluň höküm sürýän goşundan näme garaşýaň? Aýdana Allah goraýa diýip. Öňünden bilýän ýa-Allah, şol Owganistan bilen aradaky şol serket ýakata duruşy bilen türkmen, şo türkmenler Türkmenistan döwleti şolara bir döwüm çörek bermese-de Türkmen ady üçin, Türkmenistan ady üçin janyny gurban edýän Owganistany türkmen howmlarymyz, doganlarymyz şolar. Şolong türkmenler Türkmenistan üçin edýän töwekkülçiliginiň milliona birine edibilen zat. Onuň gürleýäňiz, samsyk gürleýäňiz. Ýok,
1,5 milyon isledi, nämetdi? O samsyk bolup kenge sığyan gurrun däle. Şu gurrunum sizin kimdiňizi açyk aýdym görkezýär. Bulan himmetini Allah etdirýär. Şoň üçin açylar ýalladyňyz boldy. Sehetlice tamamyca günüňiz galdy. Siz tarihin gara sahypalaryna ýazylýaňyz we ýitip gidýäňiz sahnadan. Türkmen halky sizi arasalaýar. Yaman ody arasalaýar. Ine görüp duruň özüm. Özüm halk edýär şunu. Men ýene bir çykyşymma aktivistleň haýyş eden çykyşy daklat, raport ýaly bir zat. Şo taýda pasport kopýalary, adamlaň öz aralaryna hatlaşan zatlaryň screenshoty, ekrany, zady, himme zady bar. Seslere, videolara çenli bar. Ýöne sesleri, videoları ulanjakken siz meni bagyşlaň. Onu men erkin Türkmenistan bilelikde gurjak erkin Türkmenistan döwletimiziň hakyky demokratiýa, hakyky türkmeniň awraýyna münasip boljak. Ogrusuz, jümrüsiz, dönüksiz, köçede durup gawat gelen ýurdun gizli nurlugyna özüni satjak bolýan küntüleriň bolmaýan bir ýurdunda netip bolsa arhivlerde durur, gerek adamlar onu ulanar. Yani onu halk açıp oturmağa gerek yok. Ine şulara ýalbat edilmeliler. Bilýäňizmi? Edilmeliler. Ýöne siz nämen halka görkezlip, nämen halka görkezmellerligini bilmän aýçykyn görkeziň zat edin. Bolýa sen kinem görkezersiz. Olar ýaly bolsa. Inni mikrofanda onlar häzir jemlejek. Aýdyşym ýaly aktivistleň iň soňky haýyşy men ondan gezegi olara berjek. Ekrana çykyp ýalňyşsyn, ýalňyşmasyn, nämetse şonu etsin. Birem ekrana çykyp ýalňyş ýadyk wagtynda. Soň wagty bilen tejribe gazanylýar. Tejribe gazanarsyňyz. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Ýene bir zady ýadyňyzdan çykarmaň. Başdaky tesvirler wady. Bir hili näile boljak bolýan ýaly zat men aňdymda. Dür Sultanyň adyny ulanýan zat edýän dürli. Biziň hiç kim bilen hakykatdanam Türkmenistanyň azatlygy, erkinligi üçin görüşýän adamlar bilen hiç hili meselemiz ýok. Kim haýsy at bilen çyksa, şol at bilen çyksa, näçe köp at bilen çyksa, şonça gowy. Şonça gowy. Biz bolar bolgusuz adamlar bilen ekrana çykdyk. Näme üçin? Türkmeniň bähwidi üçin, Türkmeniň ruhuny göterilsin diýip. Şoň üçin men özümi pida etmäge, gurban etmäge taýýar diýdim. Men adym belli, ady belli Agyşek diýileni. Girin Google'a edilen işleň hemmesi görünüp dur. Ondan başga da şaýatlar bar aho. Men 200 ýaşyndaky adam däl, men 100 ýaşyndaky adam däl bilmer ýaly. Bu topar bilýän adamlar bar. Sorak göräň, aýşedaň, şolar gurrun bersin. Gaty gur deme desiňiz gelýän bolsa, men şol inniki iň soňky etjek çykyşymda şol subut ýok. Men o subutnamalar bilen bir ýere goýmaýyn o zatlary. Men şol tarihden neme diýnijekdim size bolun. Ýok, edilen işleň bir nemesini ona aýratyn goýar. Ýöne şo subutnamalar hemmesini özüňiz görersiňiz şu ekranlardan. Kimiň näme pokyny, iýänini. Ondan şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Özüni oňurmaýan, özüni ekläp bilmeýän adam hiç wagt aktivist bolup bilmeýär. Özüni ekläp bilmeýän adam, öz başyny çara bilmeýän adam halky diktatorlyk belasyndan we şolar ýaly ogrulardan, peýdakeşlerden, parazitlerden gorap bilmeýär. Şu soňky bir näçe aýda biz şonam gördük. Döwlet aga, aýplan aga diýip aramyza girenler boldy. Özüni aktivist ýaly görkezden bolan bolup,
Dürlü adamlar barada dürlü adatlar aýdan bolup biziň reaksiyamyzy, biziň düşünjämizi öwrenip olara şugurlamak üçin her hil bolup gördüler. Gelýär meň bilen ýasama at bilen gürleşýär, ýasama maglumatlar bilen gürleşýär. Men oň kimdigini bilip atyrna. 94-nji ýyldan bäri o. Han türkler aýdýar, kulağımızın arkasy. Kulağımızın arkasam olam gıyran oldu. Her hile edip yok edecek bolup gördüler. Her zat edecek bolup gördüler. Köp zatdan geçtik biz egin neşlerimiz bilen bile. Görmediğimiz gördü galy. Hawa, seni kimin bilen oynatacak bolýaňyz? Kimi oynajak bolýaňyz? Biz bilip otursa. Hawa ondan näme boldy? Özüňizi aktivist edip görkezek bolýaňyz, aktivist bolup bilmediňiz. Hawa ondan näme boldy? Bütün aktivistlere, halk üçün çıkış edýän, göreşýän adamlara söwýän, tökmet atýan imperialistlaň oýunjaklary var. Gidip şolaň gujugyna özüňiz atdyňyz. Bilmeýän adamlaryňyz barada hamala bir zat bilýän ýaly tökmetli gürlediňiz. Kanun, Türkiýe kanunynyň A harpyndan şermende bolup kanun ýa bilýän ýaly gürlediňiz. Pohun patendi şol adamda. Öt şoň aýdyşy ýaly pohuny diýdiňiz. Inha Rızvan Paynterem näme diýär? Temede bolmanna bagyşy bolsaňa gowy diýen ekeniň diýär. Siziň bar edip bilýän zadyňyz ünsüz olmak. Siziň şu gollayan adamlaryňyzam ünsüz olmak. Ay Hudaýjan opozisiýa döräýmesin şu daşary ýurtda, onda da Türkiýede döräýmesin, dörese biziň işimiz gaýdar. Biziň bar pysy-pujuklygymyzyň üstü açylar. Biz maskara boluruz. Biz hiç zat edip bilmeriz. Biziň itiň ispiseginde adamyzyň ýokdugy belli bolar diýip şeýdip ünsüz soğup saçaga özleri oturup mutgorluk peýda keşlik edip yine Türkmeni 3-nji diktatorlyga mahrum etjek bolýar. Şoňa mejbur etjek bolýar. Ýöne başartmady. 20 sentýabry pursady biz siziň arlygyňyza ananyp köp adamlar bilen bile gynazak da gaçyrdyk. Hawa. Bu topar tökmet atdyňyz. Diňe bize däl, başga adamlara da atdyňyz. Beýleki hereketlerdäkilere de atdyňyz. Hiç biriniň heňe gelen oga, heňe gelmeýän zatlar aýtdyňyz. Asal bu zatlar siziň özüňiz etip berýärkeniňiz. Hawa. Gysgaçyk inniki iň soňky çykyşymda aýtjak zatlar bilen baglanşykly gysgaçyk bir zat aýtjak. Şu daşary ýurtlarda opozisiýa döremedi ýaly, aktivistler bileleşmedi ýaly, agdy birlikde hereket etmedi ýaly. Şuňa meňdeş adamlaryň iýen pohlarynyň bary bilen baglanşykly Türkmenistanyň içinden, daşyndan hemme ýerden gerekli maglumatlar gelip gowuşdy. Hemmesi jemlenni, şularyň hemmesini jemläp şeýdip ekrandan dikkatyňyzy ýetirjek. Düşünür. Düşünmeýänem halkyň gargyşyny alar. Vesselam. Mundan soň o tarap bu tarap eýle zat ýok. Hiç kim söwüşenok. Söwüşmek üçin iki tane jet adam gerek. Söwüşmek üçin. İki tane düşünjesiz adam gerek. Ýöne bärde olar ýaly tarap ýok. Bir-biriňiziň aýyňyzy açma. Men aýymym ma bolsa, men aýymym ba bolsa, men bir etmişim ba bolsa, Türkmen halkyna beren bir ýerde bir ýanym ba bolsa, götüňizde gaýratyňyz ba bolsa, çykyn görkezin, ýöne görkezip bilmediňiz. 94-nji ýyldan bäri göreşik gelýän 94-nji ýyldan bäri her hili pohuňyzy gördüňiz. Özüne opozisiýa diýdirjek bolýanlar bilen bile hüjüm edip gördüňiz. Aktivist diýdirjek bolýanlar bilen hüjüm edip gördüňiz. Adatlyň içindäki, adatlyň daşyndaky, adatlyk bilen dahylly, adatlyň ýok nemesi
Falan zady, o zady biz her hiledip gördüňiz-de. Tapıp bilmediňiz-de hiç de. Tapıp bilmersiňiz. Arryňyzy gıynasaňyzam, ýyrtsaňyzam nemäňizi tapıp bilmersiňiz. Tapıp bilmersiňiz. Ajdarha oýanyna diýip aýdýan birem aýdýar sen ajdarhama, ajdarha bolsaň näme beýle. Ajdarha men näl? Men näl? Ajdarha türkmen halky. Şoň üçin gorkýarlar. Şoň üçin gorpogyny ýaşalar, şoň üçin titreýär. Şoň üçin gorkýar, şoň üçin ýaty bilen ok. Şoň üçin wara ekranyň öňünde aljyrap oturýarlar, alaňsap oturýarlar. Şoň üçin aljyran ölmez, alaňsan ölür. Şoň üçin sizi tügeleme. Türkiýedäki türkmenstanlylar Allah ýalkasyn hemmäňizden şeýle bir gorkuzyňyz, şeýle bir gorkuzyňyz sıçdy şular balagyna lay, sıçdy. Bilýän? Indi balagyna sıçdy, şo boklu balagynyň üstüne otyrkada agzyndan poha gydy otyrlar. Gorkujundan. Panika bar bularda. Bular indi panika girdi, näme etjegini bilen ok. Baryňyzdan gorkýarlar. Allah ýalkasyn, toýuňyza aýsyn. Hemmäňiziň hormat bilen eliňizden oşaýan, kommentariýa ýazýan, görüşe goşulýan, hemmäňiziň hormat bilen. Näme üçin? Şolary sıçranyňyz üçin. Şolary sıçranyňyz üçin, gorkuzanyňyz üçin. Hemmäňize ullakan Taňry ýalkasyn. Hemmäňize ullakan Taňry ýalkasyn. Wagty geler. Türkmeniň hakyky erkin geljek nesilleri hemmäňize sag bolsun aýdar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Media, metbuat şoň üçin gerek. Kanal şoň üçin gerek. Biziň hökman garaşsyz kanalymyz bolmaly, oňam düýbün tutdup. Erkin ses kanaly. Azatlyk radiosynyň başary bilmedik zadyny başarýar. Görürsiňiz. Edil BBC ýaly, edil Deutsche Welle ýaly, edil Amerikanyň sesi, Voice of America ýaly. Dürli dillerde diňe türkmeniň meselesini, türkmeniň dawasyny, türkmeniň medeniýetini, türkmeniň sunwadyny gözüne sokar. Görüp bilmeýänden görüplen gözüne sokar. Gözüne sokar. Ine görürsiňiz. Siz pulu çokunýan adamlar. Siz diňe öz haram bäkwidiňize ylgaýan adamlar. Şoň üçin hem Allah sizi ýalňyşdyrýar. Ajdarhadan diktator gorkanok muka döwlet baýhan niýe? Ajdarhadan diktator gorkan soň diktatoryň adamlary inhaşy daşary ýurtda özüni oppozisiýa diýdirjek bolýan, oppozisiýaň döremeğine päsgelçilik döredýän adamlar bilen birlikde dilluşýa, aktivistler bilen birlikde dilluşýa. Biz kimin ýyzgiderli ýagdaýda Türkmenistanyň konsulhanasy bilen maglumat paýlaşýany şimdi bilýär. Haýsy Türkmenistanyň öz dokumentini kime beren wagty şol şahsiýetiň şol eline geçen Türkmenistan watandaşynyň dokumentini ilçihana, Türkmenistanyň ilçihanasyna konsullukda oturan KGB'şniklere, NKVD'şniklere, haram ulyň ýallaklaryna, hyzmatkarlaryna ýetirenden bilip oturýar. Siz bilmeýänler ötýän. Jurnalist. Şoň üçin gerek. Şoň üçin näme diýär? Biri jurnalist ba bolsa pogynyýanlar diýär. Jurnalist ýok. Jurnalistler diýär, jurnalistler. Jurnallimek, jurnalistlik nämeden orta çykdy diýär. Şuulçulukdan orta çykdy diýjek bolýar. Aha. Öňünden gatça. Burdan bu hakykatlar aýdaýsa, oň aýdýanda da hakykat däldir adamlar. Şuulçulukdur. Şuulçuluň zadydyr diýip öňünden gaçjak bolýar. Tilki, mekir. Sen Saparmurat Niýazowy we şo wagtky Türkmenistanyň halkyny, şo wagtky beýleki döwlet emellarlaryny allan bolup bilirsiň. Häzir hem halym radagy we şolar ýallar allaýan bolup bilirsiň. Ýöne. Sen göwni etmeýän halkyň sana özüni alladan ok. İçiň ýansyn. Elinden näme gelýän bolsa gaýgyrma. İ bilen pohuňam i,
Agzyňdan hemme ýeriňden poguňam akyt yalla kılaňa daýt. Şo yalla kılaňa. Mut ılgaýan töwereňde mut ılgaýan yalla kılaňa. Çörek bulu çilim bulu bolmaýan yalla kılaňa aýt şolara. Aýt. Şolara da aýt. Şeýdi. Eliňizden gelenni ardyňyza goýmaň diýär türkmenler. Eliňizden gelse asman çekin. Anha boljaklar. Göreli. Awa. Jurnalistiň nämegi nähili bolýanlygyny görkezek. Gözüňize sokjak, gözüňize. Gözüňize bütün sowutnamalary gözüňize sokjak. Bey yalla kılan olan tarapyn tutan olup bir adam 4-5 tane nem hasapdan ýazýar. 4-5 zatdan ýazýar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Öz ady bilen çykyş edýän aktivistlere, adamlara dil ýetirjek bolsaňyz, şolara göwn etmezçilik etjek bolsaňyz, ilki bilen öz götüňizde gaýratyň barmy ýokmy şonu görkezmeli, subut etmeli. Öz adyňyz bilen çykyn. Çykyn öz adyňyz bilen. Bir topar orsço, ýok zoopark, haýwanlar älemi, ýok kelle gelmeýän käbiriňe okawam dilime mögürlenok käbiriniň ýazýan niklerine, lakamlaryna. Düşünür ýalylar. Siz gorkup şular ýaly bolup diktatora sizden gorkya. Diktator bilen bile hereket edýän dönükler sizden gorkya. Sıçya balagyna sıçyp otyr. Sizden mara. Özüňizden gorkýan adamlardan gorkýaňyz bara. Jinayet edýän adam iň gorkak adam bolýar. Haramçylyk eden iň gorkak adam bolýar. Haramçylyk, jinayet eden, halka dönüklük eden, etmäge dowam edýän adamlar iň gorkak adamlar bolýar. Näme üçin şulardan gorkýaňyz? Bular sizden million esse gorkýar. Näme üçin gorkýaňyz? Şoň üçin bir zat etjek bolsaňyz, logika syýan görnüşde ediň. Men size aýtjak zadymyz. Döwlet baýhan şu adeçenni halka hyzmat, hakka hyzmat diýip, diňe halkyň hyzmatyny etdi. Men dawam, biziň dawamyz, onu da men şahsiýetime dil ýetirýänler. Men dawam türkmençilik. Türkmençilik haýsy ýurdun arhivine girseňiz giräýin. Döwlet baýhan deňdir türkmençilik dünýä türkmenleri. Üçüncü bir zat tapmarsyňyz. Tapmarsyňyz. Tapyp bilmersiňiz. Häzir döretjek boluň. Her ýyledik görüň. Başarmarsyňyz. Ine men şuňky aýtjak zadym. Inni söz nowatyny men ada saňa berjek, mikrofonu ýapjak, ýanglanmaz ýaly. Bir da sorasaň da desseň, men özüm saňa demeden öz mikrofonumu açyp jogap beren ýöne şutaýda da biz köp zady gördük. Dogurdamy? Azat, inha ýaňy Azat bir zat aýtdy, köpüňiziň ünsüňizden gaçdy. Men ýalňyşan ýerlem boldy, şol ýalňyşan ýerlem üçin hemmeňizden ötünç soraýan idi. Azat, ýalňyşan ýerlem boldy diýdi. Ötünç soraýan idi. Meňem hakykatdanam biziň hem ýalňyşan ýerlerimiz bolsa, il, halk biziň aýnamyz. Biz sizi aýnamyz hasaplaýas. Şoň üçin biz size hyzmat edýäs. Biziň hem kemçiligimiz bolsa aýdyň. Ötünç soraly, gaýtalamaly, gaýdyp bolmaz ýaly edeli, has gowsyn edeli. Ýöne bu görüş halka hyzmat bir adamyň ýa belli bir adamyň müňlerçe, ýüzlerçe, 10 müňlerçe adamyň işi däl, milyonlarça adamyň işi. Diktator sizden gorkýar. Diktatoryň ýallaklary bile türkmen halkyny çürkenleri, çürkejek bolýanlary sizden gorkýar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin hiç kimden gorkman, arkaň çykyş ediň. Ada söz sözüne şu bolup geçen wakalar sen ýaňy ötünç soradyňda diýmek
Sen şu bolup geçen wakalardan palajitil bir netije çykardın. Diýmek, şu taýdan palajitil netije çykaryp bolýar. Başga nähili palajitil netije çykarmaly? Şu arada sen öz pikirini aýt. Başkadan böyle daha bu taýda palajitil netije çıkarmak ne şu eger şularyň şu 2 ýaşulynyň şu başky şu çykyş edenlerini diňleseňiz, kemem häzirki çykyş edenlerini şolaryň ikisini deňeşdirip görseňiz ýer bilen asmança tapawut bar. Ondan başkadan şu Muhammed Büyeci agent diýdiler, soň o Murat Kurbanow Türkmenistana barıp geldi, o Facebook'taki o nämesini gördüler, o Diodan'ı. Ular yöne fakt zat değil, ular yalan zat, hakikat. İlkinci olarak ular konusu bu dedi. Sesin gowgelen ok. Sesim gelen ok. Kabelsiz Bluetooth bilen gürleşýärmi? Nähili? Nemäň sesin gowgelen ok. Bluetooth yok. Gelen ok mu? Şagyrdyly gelýär. Yok men. Ok. Ben de Bluetooth takamam. Ben şu an için o aýdýanda da öyle da. Şular hazır, şu öz her bulary eden işinde özler ýalňyşyp öz gepine, öz edýän hereketine özler çolaşýar. Ine şu ýazýan kommentarýalar bar ya, negativ ýazýan kommentarýalar, bize garşy ýazýanlar. Olar şonun yalaka nämeleri, keminde ýaly adamlar, hemmesi. Bular halkın pikirini bilen ok, hiçbiri. Ine men halk bilen öz tanayan adamlarım var. Olar YouTube'da çıkan o gürlen o ya mitinga gatnaşan o yöne oların yüreğinde var. Yine kaçan halk ayağa gelýär, şolaram çykýar näme diýýär, gırakda duran o. Yine şolaryň pikirini sorayan, şu 2 ýaşulyny sorasan, şolar paran edin diýär, şolar hakda gürleme umuman diýär. Olar diýär Türkmenistana gelsin diýär birinji uçup. Şoň bir nämetjek zatymyz bar diýär. Şu öňki eden işlerini bulardan halk diye näme şu eden etmişlerine näme sorajak şular şu taýda kim näçe sana adamın ganna galyp o Ýewropa gaçyp gaýdan adam ýene kim näme. Indi men onça zady bilem ok. Ýöne şu halk şolary ýigrenip durup YouTube'a çıkıp aydan ok da uzatlar. Olar pikir eder, 100 sany, 200 sany halk. Ses düzelen ok agar. Ses problemin düşünýärler. Baba Nazar, Hal Nazarov diýip biri bana soraw berjek bolýar. Sen sesiň ýapaýyn, gerek bolan açaýyn. Hawa. Garaşýas Baba Nazar, Hal Nazarov. Bir da aýtmak isleýän ýa, aýtany göreli. Eger şahsiýete da hüjüm ýok bolsa, ekrana çykarjak. Bolsa da ekrana çykarjak gel. Diktatoriýal hereket edýän adamlar görýäňiz. Menen bir salym şey edip göreýin. Ada mikrofon ýakana nemedi? Ada täzeden baglansyn, belki sesi düzelir diýär-de. Babadanlar Hal Nazarov hana aýtda bara näme diýjek bolýan bolsaň. Aýt, bir sagat 50 minut boldy. 10 minütyň içinde jemläp ýapmaly. Näme? Bu azat näme üçin her ýaýna çıkan daw? Türkmençe ýazsana.
Men düşünemem. Bu adat näme üçin her ýaýyna çıkan daw? Degişmäme jogap berýär Türkmenistan. Agonesýan oňa meňdejek bolup alat etme, olar haram diýýüs. Maýaňda bolmasa, aslynda zannyňda bolmasa bolanok. Ana şolaryň belki gowy boljak bolýandyr. Ýöne gowy bolup bilenoklar. Ýok şolaň tebigatynda aslynda ýok. Hudaý bermedik. Bide de başga zat berdi Hudaý. Şondan başgaça bolup bilemdi. İstesem bolup bilemdi. Hälki mesela gaýdyp gelsek. Şolara biz bir sapak berellidiler. Menem aýtdym. Men hayat felsefemde, men durmuş felsefemde, filosofiýamda birinden aralmak, birine üýkü kin etmek, birine göz görkezmek, zat etmek ýaly zat mende ýok. Näme üçin? Näme üçin ýok? Ben size düşündireň. Ata-babalarymyzyň bir çuňmur felsefesi bar. Näme diýe? Ýagşylyk etseňem, ýamanlyk etseňem diýe gaýdyp özüňe geler diýe. Muň halkara düşündirşem bir söz bilen bumerang. Bumerang diýilýär. Özüňe gaýdyp gelýär. Şoň üçin men Allahdan gorkýan. Özüme näme bolsa şo bolsun ýöne çagalanma, olaň geljegi bar. Men taşdagorumdaky adamlar bar. Olar bilen ilteşikli boljak, gatnaşjak adamlar bar. Ýaýraýar. Bu zatlar negativ ýaýraýar. Şoň üçin başary bilsem, elimden gelse ýagşylyk etjek. Başary bilmesem, başary bilmeýän işime de sokuljak gel. Sokulanmagam, bilýän işime diýe. Şuma sapardan habar beriň diýdi. Dogry. Halnadarow kıssanyp ýaz düşünür ýaly. Men neme deýin? Waladay. Babalar ýeke efedeme zor ýazýar ýaman tügelim. Babalar näme pul berip ýazýar. Ýaz garaşýa millet. Şeýdip biraz güldürenim bolsa da bar. Ine bir gowy soraw. Rızvan Painter, men şu nemäni kyn bolýar maňa. Rızvan, döwlet baýhan hemme liderlerem ýüzüni açmak, liderlere de ýüzüni açmagy maslahat berýäňiz. Şonu ýalňyş hasap edýän. Sebäbi söwüşe çykanyna duşmana maşgalagyny goýup söwüşmelerler diýe. Başgaça tarapdan seredýän bu mesele ýöne bärde söwüş ýok. Intak göreşem başlamady. Başlady ýöne edil neme diýerler. Men diýjek bolýanym. Protest edilen wagty. Näýlelik bildirilen wagty. Näme üçin çykyp edýän? Biri eşitsin, görsün, duýsun, gyzyklansyn diýip edýän dämi? Rızvan. Olar ýaly bolsa, sen özüňi garakçylardan tapawutlandyrmala, garakçylar ýüzüni gizleýär. Hawa maşgala. Men özüm 94-nji ýyldan bäri görüşip gelýän. Men maşgala däl, onu ýüzüni ýapýandan maşgalamy. Şunça bela beterden, şunça hüjümden, şunça tökmetden geçdik. Hemmesinden. Şolaryň hemmesini gördük, hemmesine döz geldik. Hawa. Onu bizim goýaýaly olar ýaly bolsa. O düşmana maşgalagyny goýup gaýtmak diýilen zat ýok. Ýok olar ýaly. Ýene bir gezek gaýtarlaýan. Siz özüňizdäki güýjü düşünüp bileňiz. Şo özüňizdäki güýjü şo
düşmanlar, halk düşmanlaryny, diktatorluk bilen bile her hili bolup oýnatjak bolýan adamlary balagyna sıçran güýjüňizi özüňiz bileňiz. Şonu bilmeýän soň, duýmaň soň ýa-da şoňa bir ynanasyň gelmeýän üçin şu wagt şolary ýazýar. Ýalňyş hatap edip bilersiň, öz pikiriň hormatymma inha ekrana goýdum, görkezýän sen gorlayanlar var, gorlamayanlar vardır. Oğuzhan var, Rusça anlamıyoruz. Niye Rusça yazıyorsunuz? Biz de İngilizce mi yazalım burada diye. Kattı uğra diye. Men şoň üçin okuyan Oğuzhan Ruwa üns berýän bolsaň, şular ýalyky ýagdaýda hökman şol wagda meni nemet maňa duýdur, men terjime edip bereýin, okap bereýin, bagyşla. Inni gözden açmadın. Başka? Ada soraw bereli döwlet diýe. Beriň. 2 sagatdan köp gitmesin diýip golen size nemetjek. Hawa beriň. Bir 10 minut ýaly wagt bereli. Adada ber soraw adada. Türkmenistan Agonesyan. Täzin. Rakam. Hawa köp garaşmalymy? Nähili ýa nähili? Başka bu tesirlere seredýän jogap beriljek, goýuljak. Türkmence bilmiyor mu ki acaba onlar? Oğuzhan Ruwa, şimdi şöyle bir şey var. Bazı vatandaşlarımız Kiril alfabesiyle okuduğu, büyüdüğü için Türkmenceyi Kiril alfabesiyle yazıyor. Çok nadir de olsa Rusça yazan da denk geliyor. Bugün Rusça yazan birisi de vardı. Ben hatırlamıyorum şimdi tercüme ettim mi etmedim mi? Ama bağışlarsın, özür diliyorum. Ama bir dahaki yayınlarda böyle bir şey olduğu zaman lütfen beni uyarın. Sadece sen değil, diğer arkadaşlar da seyircilerimiz de uyarsın. Ben tercümesini yapayım. Hatta o Rusça metnin Türkçesini yazıp şu anda ekrana koyduğum gibi koyabilirim yani. Onu da yapabilirim. İyi fikir aslında. Öyle bir şey yaparız. Herkes için anlaşılır olsun. Şimdi Azat Brat koç yiğitlere näme aýtjak goýjaň bar, maksatyň bar? Yürüyüşde göre diýämi näme diýär? Yok, herkes Türkmen. Türkmence niye yazılmıyor? Kanalda Türkmen kanalı ondan diyorum. Ama dediğim gibi häzir men sana gezek berjek Azat. Beni ekrana çıkaryan sorawy. Oğuzhan Ruwa, dediğim gibi şimdi şöyle düşün olaya. Afganistan'daki Türkmen kardeşlerimiz Arap alfabesi kullanıyor. Türkmen Sahra'daki Türkmenler de Arap alfabesini kullanıyor. Ama Türkmence yazıyor değil mi? Ben anlamıyorum. Ben dünya Türkmenleriyle ilgili programlara başladığımdan beri sürekli söylüyorum. Aydınlarına da söylüyorum, sıradan vatandaşına da söylüyorum. Dünyaya açılmak için, dünya Türkmenleriyle kaynaşmak için, birleşmek için, anlaşmak için uluslararası Latin harfinde yazmamız lazım diyorum. Kirilce yazanlar için de aynı şeyi söylüyorum. Isabel Shop söyleyeceğim şimdi, sana da cevap vereceğim. Sana cevap verecek kadar ile Isabel Shop. Ama burada şöyle bir şey var. SSCB zamanında Rus eğitimini almış insan alışmış Rusça yazmaya. Aynen Afganistan'daki ve Türkmen Sahra'daki kimselerin Arap alfabesine yazmaya alıştığı gibi belli bir kuşak, nesil de Rus harfleri kullanıyor ama Türkmence yazıyor. Rusça yazan çok nadir çıkıyor. Ama ben ikisini de bundan sonra ikisini de Türkçeye ve Türkmence'ye geçirip ekrana vereyim, olur mu? Tamam.
Inni Rızvan Painter soraýan. Oğuzhan Nurwa. Göze görünmeýän yüzüňi açman diktatora garşy söwüşmek ýalňyşmy siziň pikiriňiz? Ýalňyş. Ýalňyş. Näme üçin gizlenýän? Sen ondan gorkýanmy, o senden gorkýanmy? Hakykat ol senden gorkýan. Kim hakly, kim haksyz? Iň ýönekeji logika. Sen hakly, ol haksyz. Kim gizlenmeli, kim gorkmaly? Ol gorkmaly. Jenaýet eden gorkmaly. Owurlyk eden gorkmaly. Hawa? Eger sen özüňi gizleseň, hakykat göreşinde, onu owurlyk eden uyalmaz, üstüne gelen uyalar. Inha, şunki gurrundeşligimiziň temasy, agzyndan pokak etýänler çykyp özüni hamala lider ýaly, milli lider ýaly, milli gahraman ýaly görkezjek bolarlar. Ana şoň üçin şu gizlenilýänniň netijesi şu. Hondan märselen orramsylaň meýdana çykmagy şu gorkulandyň sebäbi. Berjek aýtdyrjak häzir azady. Sora gelip tura. Janyň, soralardan geçmeýin. Azat, sen azady neme diýen? Soralarň hemmesi gelip tura, soralara jogap bermesek bolmaz. Azat arkaýyn otyr, arkaýyn. Azadyň ýeri arkaýyn. Şoň üçin göreşde eger sen hakly bolsaň, ýüzüňi ýapyp giller ýaly hiç ýeli nemesi ýok. Göni hawa şeýle bardatda agzybirlikde hereket edilse, rejimiň içinde işleýänler, rejimi gollaýanlar köpçülükmi? Ýoksa halk köpçülükmi? Az köpe hökümet ýaşawat dogry ýöne hemmämiz bileşip açasan hereket edemmizi. Şolar her biriňiziň boljak zatlarla logika gabat gelenok, baradaly gabat geldi. Hemmäňiziň maşgalaňyza azar berjek bolsa, adam sany ýetmeýär şolar. Şu azar berme, şonu başarmana adam sany ýetmeýär. Bol bir meseleň bir tarapy. Meseleň ikinji tarapy. Rızvan, şeýle bir ýagdaý bar. Bir iş etjek bolsaň, tebigatyň kanunyna gabat gelmeli. Tebigatyň kanuny bilen sazlaşyk etmeli. Ata-babam, guloňa azan okap, aýdan atlary siziň koduňyz, siziň paroluňyz. Siz nähili Google'a, sosial media, öz paroluňyz, öz açaryňyz bilen girýän bolsaňyz, siziň bütün älim jahan bilen sazlaşykly sistemada ýaşamaňyz, orun almaňyz, hereket etmeňiz üçin gerek bolan açarym siziň adyňyz, siziň paroluňyz, siziň koduňyz. Şol kodu ütkösseň, sen Zaporojysyň açary bilen gelip Mercedes'i aşak bolýany meňdeýän. Düşünür bildimmi? Eger düşünmedik bolsaň, ýene başgaça düşünürem. Hawa. Näme diýär? Türkmenistan Aganesýan lider ýokmy? Liderdiňe ýorkuny hereketi görünmän, gürlemän reklamy bolman edip görkezsek ine erkeklik onu etdim diýmeler watan üçin janymyzy goýaly daşyna agdyr bolup başarmaly. Aganesýan berdim sen aýdan zadyny agdyr bolmaly adamlar agdyr, bileleşip hereket etmeli adamlar bileleşip hereket edýär. Bolmasa bileleşip hereket edýän adamlar aslında bir-birini tananok. Türkmenistan Aganesýan. Şolar ýaly hakykatan ma? Dogry dämi Azat? Dogry dämi? Alo, eşidilýärmi? Eşidilýärmi? Izabel, men sana jogap berjek. Sesimi eşidilýärmi döwlet ağa?
Eşidilýä gowy däl ýöne sesin. Sen täden girip bilermiň? Sen täden girmeýän şu Izabela neme deýin? Jogap bereň. Isabel Shop. Brazilian Santa Barbara serialy batyrma. Şonu ýa-da Isabelli. Sen nädip kömek etjek men garnaşlaryma eger men ýüzümi açsam. Inni Isabel. Şeýle. Näme iş edip bilýän? Hakykatdanam bitirip bilýän işiň barmy? İlki şunu görköz, hakykatdanam. Halkara gurumalar, hemme kişi ýanyňda durar ýaly, seni goraýar ýaly, näme iş bitirip bilýän türkmenler üçin. Şunu görköz, nät ili iş itirip bilýäňizi. Görköz, sana eýe çykarlar. Şu wada çenni, eýe çykylmaýan aktivist barmy? Aýt. Barmy? Awa. Biri aýdýa bir topar adam men niýe aktivist diýä, inha şeýle diýä, beýle diýä, şeýitdim diýä, beýitdim diýä, plan ýerde diýä, planyň kanalyna diýä komentar ýazdym, näme etdim, şoň üçin indi men nämäme azar bererler diýä. Olar ýalat ýokmy? Awa. Bu topar adam çykyş edip ýöre. Näme üçin şolara azar beren nokta? Alaýda size azar berýärler ay Isabel. Ha? O nähili? Men işten kovulsa, türmäge batylsa, sizin garnaşsaňyz döwletde işleýärmi? Nädip kömek aýtjak konkretna aýt, boş gurrun etme. Boş, sen özüň boş bolup bolmadygyny subut et Isabel. Halk üçin näme edip bilýän? Näme edip biljek? Hakykatdanam sen şu aktivistleň hemme halkara gurumalaryň, adam hukuklar gurumalarynyň ýanynda egine berip durup seni gollar ýaly, gorar ýaly, şonu hak eder ýaly näme edip bilýän? Şonu öňürtü özüň subut et. Ýöne 2 tane komentar ýazdym. Ekrana çykyp bir 5 kelime söz aýtdym. Oň üçin men garnaşlama azar berer, näme eder? Siz wara, siz sıçandan pil ýasaýaňyz. Gorkoklukdan başga zat däl, boş gurrun edýän diýen. Boş gurrun sen özüň edip oturýarsyň. Balagyna sıçdy, bir wagt balagyna sıçdy, doldurdy balagyny. Bokunyň üstünden turup bilenok. Diktator we diktatora hyzmat edýänler. Türkmen halkyna dönüklük edýänler. Peýdakeşler, owrular, jümrüler, dönükler. Özüni gawat gelen ýurdun gizlin urlugyna satjak bolýanlar. Hemmesi sıçdy balagyna sizden gorkuply. Öz güýjüňizi özüňiz park ediňiz o. Ondan boş gurrun edýän. Hawa men boş gurrun edýän. Şulaň bary boş, halkam boş, hemme kişi boş, şu temada boş. Ýöne bary agdyňyzdan çykyp durdary, şoň näme çykýany özüňizden bileňiz ok. Sarımsak ýyp, iyi bilen sarımsak ýyp osup beren adamlar ýaly bar. Azat. Vay işte. Şu oğlanın şu aydan gepne sesim barýarmy? Sesin Gelen gowda. ok mu? Alo. Gelen ok mu? Gelýär sesin gowda. Şagyrdyň. Durun ben telefonu özüme yakınra edeyim. Şimdi eşitler mi? Eşitler mi döwlet? Hazır durun nauşnik koyayım hazır. Jagyrdy, şagyrdy wa, neme derýärler? Hazır durun.
Sen çöýýänçäň men şu tesire jogap bereýin. Sen çöýýänçäň men şu tesire jogap. Inni Doğukan çagyn biri Juma tapardan mollamyzdan haber barma agam diýip aýdypdyr. Inni Juma tapar bilen baglanşykly bayram bilen bile bayramyň meselesi bayram bilen bile bolan soň Juma taparam alyp çykmak üçin bilelikde hereket edeliň. Bile şu işi alyp baralyň diýdik. Şonu Juma tapar aýtdy, maňa degmeň. Men özüm alyp çykar, bayram çykarsaňyz bolýar diýdi. Bize diýdik, pasport maglumatlaryňyz gerek. Şol pasport maglumatlara göre biz siz barada nähili iş gozulanyny anyklap, şoňa göre iş alyp bararlydyk. Juma tapar özüne kömek edilmegini islemedi. Ýöne häzir Juma tapar özüne kömek edilmegini isleýär. Ýöne yaman köp wagt gitdi. Inni häzir Ýewropada esasanam adam hukuklaryny goraýan guramalar şol Juma tapara kömek edämeli guramalar häzir ýyllyk hasabat bermeli wagty geldi. Olar özleriniň ýyllyk hasabaty bilen garabaşyna gaýşylar. Ýöne şonda da häzir çemenöre şol işiň üstüne işleýär. Halkara guramalar bilen hem iş alyp barýar. Edilýän işlerden meňem habarym bar. Biziň hem goşandymyz bolsa armanymyz ýok. Juma taparyň ýagdaýy çylçyrymly. Juma tapar belki öz ýagdaýynyň bilinmegini islemedi. Şoň üçin näme üçin bilinmegini islemedi? Bir gurruna göre Juma tapar Birleşen Milletler Guramasyna gaçyp üçin halkara gorag üçin ýük tutýar, ýöne reddedilýär. Reddedilenden soň onuň Türkiýede ýaşaýyş ruhusatyň möhleti gutorandan soň polisiýa tutsa, size duýduruş berýär. Plan günüň içinde plan möhletde ýa siz ýurtdan çykmaly, ýa da dokumentini düzeltmeli diýip şolar ýaly duýduruş berýär. Bu duýduruşy bir gezek däl, bir näçe gezek adamlaryň bir näçe gezek alsa, Türkmenistanyň watandaşy ýa başga daşar ýurtly tesir okayan soň tesire jogap berjek. Şoň üçin çylşyrymly Juma taparyň meselesi. Ýöne edip Juma tapar biz alyp çykjak bolýas, Allah ýol berse. Juma tapar bilen baglanşyklan bir topar bolgusuz gurrun, yalan gurrun, ün sowmak, ýok Juma tapara biz çykarýas, ýok Juma tapar inha çykyp gelýär, Juma tapar şeýle, Juma tapar beýle diýen adamlar boldy. Ýöne ol adamlar Juma taparyň işiniň nähili iş gozulanyny, Juma tapar baradaky hakikatlary dogry bilen oklar. Biz bilýäsmi? Bilemedil, häzir hemmesin bilemizok. Ýöne biz çak edýäs. Sebäbi daşary ýurtlar bilen iş salışýan adamlar wa tejribeli adamlar wa çaklaýarlar. Bir adam näçe wagtlap saklanýar göz astynda, we nirde saklanýar. Saklanýan ýerem ähmiýetli. Şoňa görä şeýle motiv bolup biler, beýle motiv bolup biler diýip. Inni Juma tapar bilen baglanşykly herekete geçildi. Juma tapar bilen baglanşykly şol Türkmenistanyň halk hereketiniň içinde bir aktivistimiz özü bir adam alyp barsyn diýdik. Şol adam alyp barar, gürleşmeli adamlar bilen. Hemme kişi koşulsa
suwu çykýar bu işleň. Onun başka tarafa çekilýär. Cuma tapara ha olay biz kömek edeli, aýnam edeli, eýle bele diýen adamlaryň pogunipdir. Edibilýän pogu ýok. Hiç kime de edibilýän oklar. Muny bütün halk bilýär. Bu toparam sowutnama bak, gelli, dökülli. Şo şey diýenden soň ara dökülli nay, döktüler üstüme de getirip. Aga min ha bu topar sowutnama. Döktüler getirip. Şolaň hiç ýyl pok edibilmeýänni. Edibilmejegine de garantiýa berdiler. Canlı şaýat hökümine garantiýa berdiler. Ada edil şolar ýaly, ne aýda başga da aýda oturmaýan. Şoň üçin Cuma tapar meselesi şeýle, Cuma tapary netip bolsa halkara gurumalaryň kömegi bilen alyp çykýar. O kimine samsyjak näme diýe? O halkara gurumalary dil uzatýar. Samsyk inha şoň halkyň düşmanydygy. Şoň rejime hyzmat etmeýänliginiň sowutnamasy. Halkara adam hukuklaryny goraýan guramalara ýüz tutýar. Erteki bir gün bir pokunyp ýurtdan gaçmaly bolsa, tarapyny ütgetmeli bolsa, ýene şol ýüz tutjak adamlary şol güwün etmeçilik edýän, şyltak tökmet atýan adam haklaryny goraýan, hukuklaryny goraýan guramalar. Ýöne bu kemine samsyk, kemine diýilýän Merdan Muhammedow adam hukuklaryny goraýan guramalaryň nämedigini bilen olar o. Şolaň funksiýasyny, şolaň ähmiýetini bilen olar. Onu şol ýaly ala samsyňam aýdýan zadyna seredip agyna ankarýanlar bar. Men haýranam. Wallahi billahi men haýran. Cuma tapar taman çykdyn. Cuma tapary çykarjak bolup elimizden gelenini gaýgyrmaz, netip bolsa Cuma taparyň öz gowuly ýöne ýalňyşdy. Köp berde ýalňyşdy, bir ýerde de köp berde garaşdyrmaly. Häzir Cuma tapary bilen baranşykly gerekkel dokumentlere sendem getirip berdiler de. Şol gerek dokumentler wagtynda berilen bolsa, şu wagtda senin iň azyndan mesele aýdynlaşdyrylyp, eger deportasiýa ediljek bolsa, deportasiýa prosedurasy başlaman kaşonduryp bilýärdik. Ýöne edil häzir ýollarda atlar ýapyp, ýöne deportasiýa etdirmejek bolýar. Cuma tapary ýaly Mert Geçek goççygidi Özbegistan bilen Türkmenistan iki üzüp ýalym etjek bolýar şonu. Ýöne şonu bir etdirmejek bolýar. Berde bir güýjeden iki güýje, köp güýje garşy söwüş edilýär. Indi şolar ýaly işe do Türkada pohlular çykyp poh çyrşajak bolýarlar hemme tarapa. Öz pohlulugyny reklam etjek bolýarlar da. Şolar ýaly James Bond sen bilen söwüşjek bolýar gaýrat edin neme gerekken. Şoň üçin indi men sözüň owatyny Leyla Hakim Leyla gawundan renk alar diýilşi ýaly senem Oklimowyň sözlerini ulanyp başladyň. Leyla dogry aýdýan, gaty gowy analiz goýdun, baha berdiň. Telpek goýan ýöne men muny näme üçin aýdýan? Bize tomaşa edýänden arasynda şolaň fanatikler, jan koýarlary bar. Şolar bara baryp Türkmenistany bizden döküp ýaksa, şonda da şu ay bu ýaşylyň bir bilýän gowlady bardyr. Türkmenistan şöýdip bizden dökülip ýakylmaly ýer bolan üçin edýänler diýen alatamsyklar bar. O şolara ananýanlar bar. Şolara şo serede oturanlar bar şu. Buram şolar bilen bile konsulhanadan, rejimden hem yerden serede oturanlar var şu. Hemmeti zapit edip, ýazyp dad edip alyp oturanlar var. Montajniklar amamyň içinde, olaram bilýän. Aýtjak gel kim diňdi, arkaýyn bolan işler. O wagty gelene netip bolsa erkin Türkmenistanyna şonda saçak başynda oturup şu eden işleňiziň hemmesiniň şonu haýsy wagtda nirde nähili edenliňizi, şo eden ähli eden adamlaryňyzy nädip bilenligimizi size aýdarys.
ýöne biziň düşmanymyz ýok. Biz hiç kimi özümizi düşman hasap edemizok. Halka düşmanlary biz halkyň düşmany hasap edýäs. Men şahsy hiç kim bilen problemam bolmady, bolmadam. Men iň gutoran adam bilenim. Bir jurnalist hökümünde arkaň gürleşip bilen adam ýöne wyjdansyz, mertebesiz, zyňynly çöp diýüler bilen gürleşemok. Buna ýadyňyzdan çykarma. Bir aýdan bolýar, jaňa edýän bolan jogap berenok. Zyňynly çöp diýübi men näme üçin musora ýanaşmaly? Şoň üçin men demedem. James Bond inniki çykyşyň haçan agam netip bolsa, ertire yetişdi, ertire yetişmese de çarşamba güni çäş boldy diýär. Edir soraýarlar, türkmen çarşambasyny gowy görýär. Belki çarşamba. Şol aktivistleň bilelikde taýýarlan tekstini şonu netip bolsa okajak bir agamma gerçek goç ýigit. Olam gowy edip şol aktivistleň ýazan zatlaryny gowy edip nimetdi, düzeltdi, redaktiýer etdi. Ol agamyzam kimin kimdigini bilýän, her hili passapojurluklaryň hemmesini bilýän, şu soňky plany oýurdy diýär. Ýöne şol oýuran we oýurlanyň öňüne çökenden biri. Şolum gowy edip düzeltdi, teksti häzir taýýar. Ýöne şonu gowy edip okap, onuň şol iýerilen dokumentler we fotokopyalar zatlar, ekran görüntüleri, screenshotlar zatlar, şolary goýup montaj etmek wagt aly. Şonu ýöne gowy edip montaj etjek. Şondan soň men ondan şu gurruňy goýjak şu taýda gezegimen aktivistlere berýän, aktivistler näme şonu etsin. Ondan soň men ondan şu gurruňy goýan, men häzir bu gurruňy edýänmiňem sebäbi ondan bundan pitçiň atýan bir hasapdan dürli ýazan bolýanlar, zat eden bolýanlar we pikiri garşyk bolanlar we hakykatdan hem kime inanmaly? Halka söýgäne inanmalymy, halka goraýana inanmalymy diýip çaýy, çilimi neme aýdýar, çaýyň çilimi ýetenden soň bir çaýmym çilimi ýetsen ondan soň neme deýin zat diýär. Edir soraýaly çaýy çilimi ýetenden soň bir täzeden tomaş edip hakykata düşünýär. Şoň üçin aýdýar bu zatlary. Indi söz nomata azat sen tarapdan haşyrdy, gyjyrdy hiç zat gelenok, sen sesiň düzelýär diýen. Şol häki neme bir jogap bersene. Böyle. Sesim eşidilýärmi döwlet? Men şu taýda aýtjak zadym şu gerçek oğlanlara, semmesine, batır yigitlere. Men şu esasanam şu ahallı oğlanlar var. Olar yurdun içinde. Näzir şu biz şu oğlanlar bilen yurdun içinde bir işleri alıp barýas, şu halky oýarmak, näme etmek şu zatlary. Indi men bu taýda toçny ahaly miresinden osuz adyny aýtjak der. Olara ullakan Allah ýalkasyny aýdýan, ne şu batır mektigitlere. Ondan başkadan Lebap'tan ambar, Daşoğuz, Marı, hemme yerinden bar Türkmenistan. Ne şonun üçün ezildeşler. Hemmeňize Allah ýalkasyn. Gelin, diňe biz kaçan bir bolýas, ne şonda ýeňäs. Nesip bolsa inşallah ýeňersen, abzatyn bu bolýar. Şu taýda şu goç ýigitlerem, hemmesinem ullakan sag bolsun aýdýan. Allah ýalkasyn. Diňe biz göreşmelik, başka hiç bir ýol ýok. Yine aktivistlere amine biz nesip bolsa yine DVT-ye diýmen, başka zat diýmen, TTH ya başka näme partiýa diýmen, hemme aktivistden goşulýas. İnşallah ağzı bir bolup bu diktatory ýeňäs. Başka bu taýda gepim Azat diňe mesele berde diktator däl, diktatordan beter. Diktatordan olar anda hemmesi. Ýan berjek bolýanlar bar. O diktator hiç adam däl, o diktatorun inni sanalgysynyň
sanalgyja gündüň galandygyny hemme kişi bilýär. Bularym bilýär. Şoň üçin şo töweregindäki adamlar bilen düşüp birden şu diktatora bir zat bolaýsa, şoň ýerine bizi geçeli diýip olardan söz alyp, şoň üçin Döle da şutayda bir zat aýdaýyn şo barada. Ne şu iki suma garry ýaşuly, olaryň pikiri şo. Bularyň ýandakylar bara bir 5-6 sany adam bar bulara. Olar oýlaýar şo halk diýip. Beýlede 5 milyon halkdur, ondan habary ýok. Olar pikir edýär, bular ekrana çykyp şu kemine ýaly nämeler şu halky aldap, eýderis, beýderis, oň ýaly, buň ýaly. Halk loh däl, halky loh diýip oýlama. Halkymyz gaty umna. Olar pikir edýär, haus döremesin, näme etmesin, elektronika döredýär. Bular näme üçin ediler? Şo bu halk bularyň agyna seretsin diýip. Halk loh däl. Näme däl-de bir ankow ýa bir goýun ýa şo nämeň iklimiň aýdyşy ýaly däl. Şonuň üçin bularyň elinden gelmez o zatlar. Üçüncü diktator gurmak ýa ýurda baryp wagtlaýynça dolandyrjak ýoğun onda kazap. Halk saýlaýar, halk göz edýär. Ondan onun üçin o götdiňizi näme edip ýöremäň oň ýaly. Gıygyryp beýle diýip. Gözüňiz aksyn ine şu iki ýaşulyga, ine şu ýandaky şonuň näme adamlar aýdýanda gözüňiz aksyn, görüp bilmeseňiz. Ine men gepim şolara şu. Halkyňam gepi şu. Ine şu mert yigitleriň şu ýanky sorak beren oglanyň şu gepi şu. Halkyň gepi şu. Gözü çıksın görüp bilmeýänler. Diňe halkyň gyýur. Oň ýaly o çykyp o garry sumak ýa bir büpşi ogrumy näme olaryňky da. Ýurt halkyňky, ýurt özü çözýär, öz ýaşaýyş durmuşynam, başga zadynam halkyň öz elinde, biriniň elinde däl. Nemeniň açagy. Azat Tawul şutaýda bir neme bar. Baba Nazar Han Nazarow diýip biriniň bir tesiri bar. Döwlet dogan men senden etjek haýyşdym. Sen we Rozbay, Allahymat Rahim bile bir gezek bir giňişleýin bir gepleşik geçirdeňiz gowy bolardy. Sebäbi men pikirim sizi dinlemek gaty düşünjäni men pikirim sizi dinlemek gaty düşünjäni artdy diýe. Men düşünmedim kendimen bolýar. Inni şeýle bir ýagdaý bar. Allahymat Rahim men gowtany. Sag bolsun. Praga şäherini gezdirip, Azatlyk radiosyna gezdirip, zat edip Praga baramda bilmeýän şäherim. Tirkeşdik köp Allahymat Rahim bile. Toýundan aýtsyn, Allah ýalkasyn. Hawa sag bolsun şo edenlemeler üçin. Ondan soňky bize garşy eden çykyşlary, hergiljek boluşlary, oň üçinem Taňry ýalkasyn. Oň üçinem aýratyn Taňry ýalkasyn. Inni Baba Nazar Han Nazarowyň soragyna gelinende Rozbay Allahymat Rahim bile bir giňişleýin çykyş etseňiz diýeňizde. Näme arada giňişleýin çykyş etmeli? Azatlyk radiosynyň nädip Türkmenistanyň kontrrazvedkasynyň täsirine geçirilişi baradymmy? Şoň nädip rejimiň kontroluny doly geçirilişi barada gürleşmelimi? Näme arada gürleşmeli? Şo temanam aýt. Ondan bu gürrüňe Allahymat Rahim goşularmy, goşulmazmy? Olamma. Şoň üçin men hiç ilnemem ýok, men garşylygym ýok. Aýdýana, her kim eder, özüne eder. Şoň üçin men hiç kim bilen nemem ýok. Eger Allahymat Rahim men özüm nemetjek diýse, o çykyş edeýin gürleşeli, azatlyk baradaky
meseleleri gürleşeli Azatlyk radiosu. Men başka tema göremok. Başka nähili umumy tema bolup biler biziň aramyzda babanalar. Eger men ýadyma düşmeýän bir zat bar bolsa ýatladyp goýber. O ýöne Allah murat bilen nähili gepleşik ediler. Men onu bilemok. Ediljek bolsa men Azatlyk radiosu barada pikir ediler diýip men pikir edýän. Gepleşik ediler diýip ondan başga bilemok. Nähili bir umumy temamyz bar. Sebäbi Allah'ım Rahim edil häzirki günne halkyň tarapyndan halkyň erkinligi üçin milli bähbüdi üçin çykyş edýän adamlaryň ýanyna dälle garşysyna ýaly görünýär. Ýa-da özüni düşünürip bilenok belki-de. Ondan şoň üçin näme demetmeli men bilemok. Azat biz halk şu durmuşa biziň özümüz günäkär men pikirim diýär Razvan. Ine Razvan tuttum seni. Tuttum seni Razvan. Ine Razvan seni tuttum. Tutullun Razvan. Gaçşak ýeriň ýok. Seredinde. Azat biz halk üçin şu durmuşa biziň özümüz günäkär men pikirim diýär. Razvan. Berk dur. Sen eneden doğulan waltyň. Eneň ataň saňa eýe çykman. Seni taşlan bolsady. Sen Mowgli ýaly bolup bilerdiňmi? Tarzan ýaly bolup bilerdiňmi? Seni möjekler ýa bir zatlar ulardyrdymy? Näme bolardy saňa? Döwlet bilen halkyň arasyndaky gatnaşyk edil ene ata bilen çağan arasyndaky gatnaşyk ýalydyr. Ene ataň öz çağasynyň öňünde nähili borjy, wezipesi bar bolsa, döwletiň, hökümetiň edil halkyň öňünde öz çağasy ýaly wezipesi, borjy bar. Hökümet, döwlet öz çağasyny eklemek, kämilleşdirmek, şoň ýagty geljegini kepillik aslynda bermek, goýmak mejburiyeti, jogapkärçiligi wa döwletiň. Hiç wagt halk günäkär däl. Şunu ýadyňdan çykarma. Yetim halk. Yetim bolsa, halk gul bolsa, halk zulmüň astynda edilýän bolsa, halk öz halk bolan, halk bolmaly aýratynyny ýitirýändir. Ol öz aýratynyny ýitirilen halkdan sen keramata garaşmaly däl. Halky günäkär etmeler. Halkyň günäsi ýok. Razvan, eger hakykatdan ham halk günäkär bolan bolsady, halk şu özüni opozisiýa diýdirjek bolýan, aktivist diýdirjek bolýan, rejim bilen bile halky ýene bir gedek alajak bolýan. Halkyň Azat Haýtbaýewiň aýdyşy ýaly, halkyň ogurlanan geljegini ýene de bir gedek ogurlajak bolýanlara özüni allatdyrardy halk. Ine şu gün allatdyrýarmy halk özüni? Allatdyranok. Näme üçin bular halkdan gorkýar? Eger sen aýdyşyň ýaly halk günäkär bolsa, şu durmuşa. Olar näme üçin gorkýanyny halkdan? Gorkmasanlar. Ýalňyş pikir edýäňiz. Sen bu aýdýan jümleň, sözüň enkeweden psikologik oýunlarynyň dowamy. Ýadyňdan çykarma. Bir ýerden eşitdiň ýa-da okudyň. Bu adamlaryň aňyny bulaşdyrmak, pikirini bulaşdyrmak üçin öňe sürilýän bolgusyca tezisleň biri. Halk günäkär däl. Halka eýe çykmaýany günäkär. Şuňky gün halk aç bolsa, işsiz bolsa, halk daşary ýurtlarda sergezdan bolsa, hökümet günäkär. Döwleti dolandyrýan günäkär. Wagtynda döwleti talap, ograp, gaçanlar günäkär. Häzirki hökümetiň daşyndan şu
işin şu derece yetmeginde rol oynan goşandy bolanlaram günäkär. Diňe häzirki oturanlar däl, öňkülerim günäkär. Şunu ýadyňdan çykarma, Rydwan. Halk hiç wagt günäkär däl. Halk edil günäkär bolmaýşy. Halk mal däl, halk sada däl, halk sowatsyz däl, halk medeniýetsiz däl. Aýdylşy ýaly, halk günäkär bolsa, halk sowatsyz bolsa, halk sada bolsa, halk dünýäde deňi taýy bolmaýan sunwadyny, medeniýetini, däp desturuny, geyimini, gejimini, yrmyny, däp desturuny, dutaryny, gopyzyny ýitirerdi, saklap bilmezdi. Şoň üçin ina hemmeňize sowutnama. Sowutnama isleýänler sokun şunu gözüňize. Türkmeniň medeniýetini, sunwadyny, el hünärini hemmesini sokun. Soku bilýän ýeriňizde. Sokun. Göwün ýetmänsiren bolýanyz türkmene. Ine göwün ýetmänsirenler. Sokun. Ina size hemmeňize sowutnama şu. Başga näme merk gerekmi? Tawa, başga soraw? Murat Türkmen, oglanlar köp taňry alkasyn, oňjum Aýdanyň gaty dogry, Allah Murat Rahimow ikiňizem gaty akylly jurnalist, bile çykyş. Däýinde fiýat barada iki sany aňkady garry günäkär etýärler diýäde. Şonu saýlanýa halk dämi diýe. Rydwan sen egerçek gälaý diýe. Häzir Rydwan, şolar saýlan halk däl. Şolar saýlan halk däl. Rydwan, gir Erkin Ses Türkmen kanalyny. Şo taýda ilgün gepleşigi bar. Ilgün gepleşiginde Türkmen täkraly häzir Ýewropadaky tanymal adam hukuklaryny goraýjy, aktivist, öňdabarjy Ýusup Goraň Aýdan taryhdan beren nemeleri bar? Sugutnamalary. Türkmen şuny nädip geldi? Türkmen nädip agdy bir azal edildi? Türkmen nädip bölündi? Türkmeniň elinden häkimet, erk nädip alyndy, nädip synyrly? Şu zatlaryň düşünürşi bar. Birinji bölümi bar. Iki bölümi mara urşy. Ýöne aktual temalar sebäpli biz mara urşuny soňky bölümlere goýduk. Ine bir taraplyk etdik gelýär, bir taraplyk üçinem ýürüýse bir taraplyga bagyşlanan bir söhbetleşik bar. Onum şoňa gawat getirip, ondan soň mara urşuny. Mara urşuny näme üçin boldy? Şoň türkmenler üçin ähmiýeti. Tarih biziň üçin karta. Karta bolmasa, şuňky navigasion, karta bolmasa, elinde gollanma bolmasa, hiç sadyny bilmeýän, geçmişini bilmeýän, geleceğini bilmeýän. Türkmeniň halyny diwara germeginiň sebäbi haly karta sözüniň türkmençesi. Hal, ýagdaý, durum diýmek. Şoň üçin biziňkiler halyny diwara gerýär. Karta teride oturupdyr. Haly karta bolmaly aslında. Soň ýöne şol öz funksiýasyny aýratdygyny ýitiren şol karta. Şoň üçin biziň halymyz ähmiýetli, manyly, nagyşlary, gölleri hemme zady. Ýöne köpüsi ýiten o aýratdygyny ýitiren, ýitirdirdiler şonu. Ina şuňky ogrular ýaly, gaýtadan ogrulajak bolýan ogrular ýaly. Ana, şolaram ogruladylar. Şoň üçin halk saýlamady. Halk elinden erk alınan halk nädip saýlasyn? Hana aýt da sen. Hawa aýt. Hawa Rydwan. Men häzir sen eliňi, aýaňy duşadylar. Ýüp bilen daňdylar. Agzyňa da dykdylar bir zady. Sen oturan ýeriňden gymylla bilýärmi? Tuvalede banýa gidip bilermi? Ya telefona baryp telefon edip polis çağırıp bilermi? Ya bir tanşyň çağırıp özüň halat etdirip bilermi? Halky şo ýagdaýa getirdiler Rydwan. Elini aýagyny daňdylar. Agzyna da dykdylar eskini. Hawa şo ýagdaýa getirdiler halky. Ýöne halk näme etdi? Inni döwrüň şertlerine görä, Allah Taalaň emri bilen, gollawy bilen, geçirýän arassaçylygy bilen
Ine şu günler şulan henden aşmagy, çenden aşmagy, ondan näse bolmagy, metrgeme hemmeti Allah'ın hasaby. Alahy hasap şulan hemmeti. Hemmeti Türkmen halkynyň bäkbidine. Hawa Yusuf Koşor ştaýda öz kimdigini belli diýe, ina şoň nemesini berýän. Yusuf Koşor'a sowgasyny aýdýan, özüniň kimdigini bildiren üçin. Hawa ina bar bolup bilişi Allah Muradyň tarapdarlary, Allah Muradyň özü ýaly. Gepleşigiň diňe bir hakykaty däl eýsem bilim merci Taňry ýalkany diýseň diýseň beňeşli berekella Afsene İbn Sina köp sag bol Taňry ýalkany toýunda aýtsyn. Hawa ina şunuňla jemläýeli. Azat aýtjak zadyň barmy? Jemlejek zadyň barmy? Köp sag bol sen aktivistler zat bilen hem şey dip habarlaşyp dursun, zat edip dursun. Bugünkü göne efirimiz aktivistlerimiz bilen bolmady, ziýan ýok. Başga bir günün nesip bolsa bolar. Hemme zatda bir bähwit bar. Şoň üçinem köp sag bolsun aýdýas, bizi taýýarladylar aslında. Men taýynlykly däl, men başga temalara, soraglar taýýarladyk zat. Başga temalara men taýýarlanypdym. Ýöne köp adamy habardar edip gün efir edýäs diýenimiz soň men wajdanym rahat etmedi başga güne geçirmäge. Şoň üçinem şu gün şeýle bir gün efirimiz boldy, planly däldi. Planly çykyşymy aktivistleriň isleги boýunça etjek. Men halkyň hyzmatyny, şu wada içinde men halkyň sesi, halkyň sözçüsü, halkyň geňeşçisi, halkyň mediadaky, radiodaky, telewizionyadaky alyp barjasy bolup, şu rolum dowam etdirjek. Şuňam görüp bilmeýän ma bolsa, näme şonu etsin. Hawa. Ni käbir tesbire jogap berip ýapaly, azat sene miadatlyk senne de giç bolsa sagat. Bağışlarsın. Ýigit diýäsiň pikiriňçe bu halka ılımda başga milletten ýyza galmaýarda diýe. Indi bu näme diýmek? Galmaýarda. Galmaýarda diýe-de. Diýmek, sen pikiriňçe diýä şondan niýe galmaýarda diýe. Diýmek ılımda pikirde. Ýigit. Täze dowyan çagalar baram. Intak hiç hili işlenmedik çyğmagy ýaly. Mal ýaly. Türkmeniň özüni, maýasy, gönözlügi. Ine söz tapdym. Gönözlügi. Türkmeniň gönözlügi hiç kimden ýyza galanok. Üstün gaýtam. Üstün. Kamil ilbegiň aýdan gogur sözü bardy. Şu diýdi Türkmene garşy edilen dilluguşugy, Türkmene garşy edilen hüjümleri, zulümleri, yetirilen ziyanlar başga bir halk diýdi. Çeken bolsa-da, gören bolsa-da diýdi. Şo halk diýdi, öz ýolunam tapmazdy, dargar giderdi diýdi. Şoň üçin çydamaly ýere Türkmeniň sözü ana şol. Ina şoň düýp mazmuny çydamaly, Türkmen gaty çydamaly. Ýöne inni görüşmeli, bileşip görüşmeli wagt geldi. Bileşmeli adamlar bileşip gidip otur. Hemmesine Taňry ýalkany aýdýan şu wagt hemmeňiň öňüňizde tomaşaçylaryň öňünde, halkyň öňünde Taňry ýalkany aýdýan. Hemmesine tanamayan adamlar gelip egine berip şu edýän işiňiz dogry, Türkmene garaşsyz medpuat gerek, Türkmeniň adyny, Türkmeniň sesini, Türkmeniň peryadyny,
türkmeniň dadyny, perýadyny dünýäge getirjek bolsaň, öz haklydyňy subut etjek bolsaň, öz başda garaşsyz media, telekanal, metbuat organy gerek. Şol organyň düýbi tutulýar. Öňem aýdyşym ýaly erkin ses dürli kanal, dürli dillerde iş alyp barýar. Türkmen bölümini men özüm alyp barýan. Eňin işlem bilen bile. Hemmäňiz goşant goşun, gepleşik taýýarlaň, goşgu okan, surat çekin. Goşant goşun hükman siýasat nemetmeligilen zat ýok, gürlemeligilen zat ýok. Siýasat näme üçin gürlenilýär? Aktual tema bolan soň, aktual tema barada gürlenilýär. Siýasatdan öz bähwidine, haram nefsine yene peýda galanjak bolýanlar mesirgen soň halkyň aňyny ötköçjek bolup, gipnoz etjek bolup, hondan mäsi bolan soň halky çürkeýän adamlary köpeli uğran soň siýasat gürlenýär. Siýasat gürleýän siýasat görülesin, siz özüňiz öz başarýan zadyňyza çykyň şu ekranda, dünýä görkeziň, türkmeni tanatyň. Azat Dolia da smerti salam, men Türkmenistanyň azat gurlanyň üçin köp sag bol inim diýipdir. Köp sag bol. Toýuňyza aýtsan siziň hem şu real giş sagatda çäkli mümkinçilikde şey diýip seredýän bolsaňyz Türkmenistanyň ömrüňiz uzak bolsun. Taňry hakykatyn ýene şu şeýle giş sagatda ýatmany gollaýan esasy nemelerimizden tomaşaçylarymyzyň Kasym birinji seňem ömrüň uzak bolsun. Bütün adyny sanamaga mümkinçiligim ýok edilhäzir. Dogry aýtsam uýkum geldi. Azat. Şoň üçin hemmesine Taňry ýalkasyn tomaşaçylar, tesvirçiler baryňyza Taňry ýalkasyn Allah ýalkasyn. Haky talap ediler gönümül berbişkadan halk alınýar, geljekde ulan ot ýakylyp tokumy otlaryny neme diýende. Hawa başga şey diýip jemleýär, Azat Aşgabatny endoskopiýa edýän aparat ilkinji gezek Aşgabatda geçirildi. Elbetde primitiv ýöne fakt şeýle. Başga da kän misallar. Türkmen halkyna beýikler kän bitmeýänler diýjek bolmy, bitmeýänler diýipdir. Olary bilmek üçin okan, hawa okamaly. Ol çeşmelerim el yeterletmeli. Türkmenistanda ýok bolsa, ýok edilen bolsa, ony halka el yeterli ýagdaýa getirmeli. Täze erkin Türkmenistanyna ýola boljak bilim sistemasyna hökman şol milli ruhun binýady şeýle hakykatlar bolmaly. Türkmeniň ylyma, suňuda, medeniýete goşantlary hakykatdanam eden açyşlary şolaryň hemmesi gaýdyp türkmen orrumçylara oýnatky bolmadyýaly, kul bolmadyýaly. Şolary hiç namarda mätäç bolmadyýaly etmeli. Şonum eder nesip bolsa hemmämiz bilelikde. Onda Azat şeýlede hormatly teletomaşaçylar, tesvirçiler, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, hemmäňiziň toýuňyza gaýtsyn. Türkmeniň täzeden dogry görünüşde ýazylýan erkinlik taryhyna hemmäňiz gatnaşýaňyz, goşandyňyz Allahdan gaýtsyn, ulukan Taňry ýalkasyn. Erkin ses Türkmen kanaly ýörüýte türkmençe gepleşikler üçin aýratyn açyldy. Türkmençe gepleşikler, türkmenler bilen baglanşykly gepleşikler şo taýyp goýulýar. Ýöne siz esasy erkin ses kanalyna seredip çykýan bolmaňyz mümkin. Erkin ses türkmen kanalyny gollan. Şo taýda agza sanymyzam hemme adamyzam köpelsin. Şu oglanyňyzdan giýjeginiz öz edýän işinden, aladasyndan daşaryn edýän şu zatlary, rahmetleri ýerine gowuşsun. Awa şolara bir göwnük beriň, şeýdip gollaýanyňyzy bildirin, ýürekdeşligiňizi bildirin. Bul halkyň
aladası üçün edilýän işlere, il gün bakitli edilýän işlere sizem öz goşandyňyzy goşun. Köçe çykyp bilenmok, ýa telewidenýa çykyp gepleşik edip bilenmok, çykyş edip bilenmok diýip gynanma. Siziň jadylyja barmaklaryňyz bar. Telefonuň ekranlaryna, tuşlaryna basyp gepleşikleri ýaýradyň, tesbirler bilen goşant goşun, eliňizden geleni gaýrama. Sag bolun. Dolýada smerti azat, injik, garahan diýip eşitdiňmi? Gowy habarlar barar size diýe. Sag bol, taňry elkasyn. Ne diýip bolsam? Bildim bu oğlan kimligini. Hawa. Taňry elkasyn sag bol. Toýuňyza gaýtsyn, tagja bolun. Hemmeňize şolary ýalaky. Döle daga. Şu döle bir açak gepim bardy. Şu döle men sen hakykatyny bilemok, ýene şu taýda häzir etýän işleriňizden biziň hemmemizin hem habarymyz bar. Hemmeňize Allah ýalkasyn, nesip bolsa inşallah şu ýurdumyzda Türkmenistanda oturarsa toýlarda, nämelerde şu edýän işleriňize men goldaýam, döle. Allah ýalkasyn. Döle daga sesiňiz gelen. Taňry elkasyn toýuňyza gaýtsyn. Köp sag bolun, şolary ýaly giş sagatda şeýdip gollap Türkmenistandan duýduşyk bildirýäniňiz üçin. Şoň üçin inni mundan soňky gepleşiklerde meselem Azatlyk radiosu bilen baglanşykly şo taýda bolup geçen hakykatlar Azatlyk radiosu nädip rejimiň doly eline, häkimetine geçdi. Bu aradaky hakykatlarym nesip bolsa biz halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirer. Muň bilen baglanşykly ähli taýýarlyklar doly tamamlandy. Nesip bolsa onu ýetirer. Ýöne Allah'ım rady goşun diýerler, ýöne biz öz gepleşigimizi edemizden soň eger Allah'ım radym goşuljak, men goşjak zatlanma, belliklenme zat diýse, onu Allah'ım radym goşulsun. Giýje girilýär ýatylanok diýe, dolýada smerti. Onu bizem giýje ders mundan soň näme? Ha ala? Oğuzhan Ruwa ýaýýor serýeri diktator burada herkes tanıdy. Yalnız çok kişi artık biliyor. Siz gayret ederseniz Türkiye arkanızda olur. Şimdi Türkiye deyilince Türkiye devleti ayrı, Türkiye hükümeti ayrı. Hükümetler değişebiliyor ama devlet hiçbir zaman değişmiyor. Bu gerçeği unutmamamız lazım. Özellikle de Türkiye'de bulunan vatandaşların hataya düşmemesi lazım. Hükümete yaranmak için, hükümetlere yaranmak için yanlış yapmamaları gerekiyor. Türkiye devleti ilelebet var olan bir varlık, var olan bir varlık. Onun için Türkiye devleti ayrı, hükümeti ayrı. Bu ayrıntıyı unutmayın. Ona göre hareket edin. Oğuzhan Ruwa, çok sağ ol sen de. Biz Türkçe programlarda yapacağız. Çünkü bu özellikle Türkiye'de şu anda dışarıdaki Türkmenlerin en kuvvetli olduğu, en etkili olduğu, Türkmenistan'daki diktatör rejimi, onun yalakalarını ve gelecekte de bu diktatör gittikten sonra da tekrar bir diktatör gelsin. Aynı düzen, aynı yolsuzluk, aynı rüşvet, aynı usulsüzlük, aynı zulüm devam etsin. Türkmenler koyun gibi güdülsün isteyenler, diktatörün arkasından iş çevirenler, onu yıkıp yerine gelmek isteyenler, yurt dışına bulunup da onlarla işbirliği yapanlar, onlarla işbirliği yaparken bizler gibi Türkmen için, milli çıkarlar için çalışmaya,
bir şeyler yapmaya gayret eden insanlara töhmet atan, iftira atan kimseler var. Bunlar da Türkiye'deki kendileri gibi satılmışları da yanına alarak karalama, iftira atma, yıpratma, bıktırma kampanyalarını yürütüyorlar. Ama vız gelir, tır gider. Yani profilsiz kimseler, bunların yapabileceği hiçbir şey yok. Onlara da gereken cevabı verecek adamlar harekete geçti. Bizimle ilgisiz ama biz hiçbir kimseye dokunulmasın, hiçbir kimseye bir şey yapılmasını istiyoruz. Bir Türkmenin de kılına zarar vermesini istiyoruz ama bunlar herkese dil uzatırken, herkese taş atarken yanlış yere dokundular. Onlara biz cevap vereceğiz, dersini vereceğiz dediler. Onların arasındaki mesele bizim aramızdaki mesele değil. Onun için Türkiye Türkçesinde de biz programlar yapacağız. Özetlemeye çalıştım sana niye biz böyle Türkmence bu şekilde konuşuyoruz diye. Özellikle benim şahsıma, İlbe'ye, sonra işte Azat gibi halkın tarafında olup işte birlikte bir şeyler yapmaya kalkışan insanları karalama, yıpratma. Çünkü bakıyor, korkuyor. Diktatörlüğün sonu geliyor. Diktatörlük bakıyor ki bizden korkuyorlar. Diktatörlükten sonra diktatörlük yaratmak isteyenler de korkuyor. Hepsi işbirliği yapıyor halka karşı. Bunlara göre halk salak, bunlara göre halk korkak, bilmem ne falan filan. Halk korkaksa, halk salaksa, halk beceriksizse bunca kültür, medeniyet, uygarlık nasıl muhafaza ediliyor ve devam ettiriliyor? Biz bunları konuştuk. Oğuzhan, senin için özetlemeye çalıştım. Sürçülisan eylediysek affola. Kusurumuza bakma. Azat, seninle ilgili bir şey var, komentare tesvir. Mınam okap, neler yapalı. Bavanadar, halnadarf bolyar, yatalın. Eşekleri çatalın, oğru 8, biz 9 adam birini tutolun, bu doğru yaşlık. Beh, yaman gowy ba, gowettin şunu, ömrüňiz ok bolsun. Şuň bilenem demäni yapaly ekrany. Dolya da smerti ýazýar, azat injik hemmedat eşdilýär, goýulýar, görmeller, görýänler şu tempde giden biz bärde gowy injik içinäme ýuwaşka diýenler gyzylýar şumat yeri düşünüňmi azat diýe. Ha, gyzylýar yeri. Düşünüňmi azat yeri gyzylýar diýe. Ha, Sağ ol, düşündüm. eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Allah'a emanet. Oğuzhan Rova, ben Türkmence anlıyorum, sadece Rusça anlamıyorum. Tabii ki siz geniş kitleye göre ne gerekirse o dili kullanmak. Yok, geniş kitle dersen o zaman Türkiye Türkçesi. İnşallah çok yakında Irak'taki Türkmenlerinden de bize katılıp bizim kanalımızda, Erkin Ses kanalında programlar yapacak. Ahmet Yakup diye bir kardeşim var. Hasta olduğumdan dolayı onunla konuşamadım. İlbey'i de çok yoğun aldı. O da irtibata geçemedi ama ben önümüzdeki günlerde geçip ikisini de konuşturacağım. Plan program yapıp Türkmen elinden de güzel programlar bizim ekranlarımızda olacak. Türkiye Türkçesinde. Irak Türkmenler de zaten Türkiye Türkçesinde konuşuyor. Öyle. Baganadar, halnadar, yaman oğuy yapılış ettin, ömrüňiz ok bolsun, toýuňda gaýsyn. Sen toýuňda ödüm aýdym aýtjak. Netip bolsa, özüň öýlenen bolsaň, sen çagalan artyklaň toýunda ödüm aýdym aýdyp elek bilen suw çekjek. Şu gowy ýazan tesviriň üçin. Polýarynny ýatalyň, eşekleri çatalyň. Ogru 8, biz 9, birin tutolyň diýe. Bu da bir ýaşlyk ýyllarymyzyň ýatjak wagtymyzyň aýdyşygy diýe. Aha. Şol aýdyşyklar biziň fundamentimiz, biziň gönüllügimiz, özenimiz.
Ha, onun şular ýaly edebiýaty bolan, şular ýaly döredijiligi bolan halk owurlara, şagarlara özüni şam edermi? Etmez. Ettirermi? Ettirmez. Eliňizden gelse asmany çekin. Halk oýanly, oýanan halkam siz ulanyp bilmeýäňiz. Ulanyp bilmediňiz. Her hili bolluňuz. Ýöne maskara bolluňuz. O babanalar, hanalar aýdymçy daýyn bolsaň wara. Onda gel Erkin kanalyna näme çykyş et. Dünya Türkmenler gepleşiginiň täze bölümini intak taýýarlamadym. Gel sen bilen bile taýýarlaly. Aýdym aýtyp ber. Türkmeniň ruhuny götür. Göňüň açylsyn türkmeniň. Uluklamyň posy açylsyn. Aýdymçy bolsaň. Ýene aýdymçylarymyz bar daşary ýurtlarda. Olaram ýakyna nesip bolsa öz gepleşikleri bilen Erkin kanalynyň ekranlaryna tomoşaçylar bilen duşuşarlar. Hawa tesvirçilerimiz, tomoşaçylarymyz hemmäňiz sag bolun. Taňry halkasyny toýuňyza gaýtsyn. Azat, aýtjak zadyň barmy? Hoşlaşyp goýber. Döwletden edýän işleriňize Allah ýalkasyn. Şu çıkışlaran çağırıp nämetdiňiz Allah ýalkasyn sizem. Şimdi ýene näme diýjekdim? Çünki hemme şu halka edýän işleriňize hemmemiz minnetdarbyz, aktivistler hemmemiz. Sag olar. Bu edýän ýaşlygyňyzy gaýtararsa Hemmemiz bu işleň hemmemiz üçin edilýär. Hemmemiz bile alkasyn. Sowap hemme türkmene hakykatdan hem halkyny söýýän, halky üçin jan etýän, halky üçin pikir etýänler ýazylsyn. Bütün edýän etjek sowaplarymyz öz halkyny hakykatdan söýýän, halky üçin göreşýän, halky üçin gaýgy edýän diňe Türkmenistana däl, dünýäň bir ýerine bir türkmen ma bolsa, şolaň hemmesine şu sowaplar deňje ýazylsyn, paýlaşylsyn. İl bilen gelen. Ýene şu Ha, akaldy oglanlar bar. Şu akaldy oglanlara men ulakan şu ýurdun içindekiler var. Hazır şu iş alıp barýar. Şolara men ulakan sag bolsun aýdýan. Taňry ýalkasyn. köp sag bol. Erkin rusça kanalymyz bar, rusça gepleşikleri bar. Eger özüňizi ekranda görkezmek islemeýän bolsaňyz, ses ýazygy iyi berebilýäňiz, sesiňizi biz şol sesi Erkin ses rusça kanalyndan berip bilýäs. Türkmençe de berip bilersiz. Türkmen kanalyna, Türkmençe gepleşikler bölümine Türkmençe de berip bilersiz. Şeýle variantam bar, şeýle görnüşem bar. Şoň üçin Erkin ses rusça bölümimize, gepleşiklerimize orçça bilýän raýatlarymyzyň, watandaşlarymyzyň goşmagyna garaşýas. Koşun. Isteseňiz çykyşlaryňyzyň sesini üýtgedip berip bilýäs. O variantam bar. Orççasy gowy bolan, orçça gowy bilýänler türkmeniň derdini, türkmeniň hal ahwalyny ors dilinde, orçça bilýän halklara, orçça düşünýän halklara ýetirseňiz, şonu ýetirişmäge bilelikde kömek etseňiz, ina awsiýandan aýdyşýaly. Olam uly goşant, orçça bilýänler goşup bilerler. Goşulun hökman, toýuňyza gaýtsyn. Sag bolun. Ladabaýew Ýegen Murat maňa jogap bermediň diýe. Nomeri ýaz. Ladabaýew diýe. Azat tanaýanmy? Ladabaýew Ýegen Murat diýe. Nomeri ýaz diýe. Ladabaýew Ýegen Murat Türkmenistanyň halk hereketiniň aktivistleri bar. Şol Ladabaýew Şuma saparyň eginleşleri. Şolar bilen aragatnaşyga geç, şolardan gerek bolan ähli maglumat alyp bilersiň. Eger şolar bilen çözüp bilmeýän bir meseleň bolsa, şolaň üstü bilen bize çykyp bilýär.
Olaň çözüp bilmeýän meselesini biz çözüp bilýäsmek däl bärde. Ýöne olara degişli däl, bize degişli bir mesele bolsa, ony elimizden geleni gaýgyrmaz. Ýöne öňürtü şol Juma taparyň eňneşleri bilen görüş İstanbul'da. Şolar bilen yegenlere degişlidir belki diýene. Yegenlere degişlik. Gaýgy Satabaýew näme yegenlere degişli? Sözden söz açça. Şunum aýt, ondan näme ýapaly gepleşigi. Gaýgy Satabaýew yegenlere degişlidir belki diýemem. Näme yegenlere degişlik? Okuýuny açyrdyň sen bu sorag bilen. Awa. Ýanky Dädebaýew Yegen Murat bir ýerde ýalňyşmaýan bolsam şol oglan tesirem ýazdy. Şoň ady familiýasy dogry. Juma Murat Dädebaýew şol ad, şol familiýa dogry diýip bir ýerde ýalňyşmaýan bolsam şuň şey diýip ýazan tesirle men gabat geldim. Juma Sapar bilen baglanşykly eger sen bir zat gurulşyk bolýan bolsaň aýdyşym ýaly. Türkmenistan Halk Hereketi aktivistler bilen aratnaşa geç, şolar bilen görüş. Ýanky oglan näme nomer soran ýegenlerden biri bolaýmy? Gaýgy Satabaýew aslynda hemme zat bilinýär. Hemme nomerlaryň bilinýär aslynda. Ziýan ýok. Gizleýän, saklaýan hiç zadymyz ýok. Ýöne tema bilen içkin gyzyklanýan, giýje gündüz şu temanyň üstünde işläp gyzyklanýan Juma Tapar meselesinde Türkmenistanyň Halk Hereketi şoň aktivistleri şoň bilen gürleşdirdiler. Arslan bilen gürleş, Arslan bilen Arslany tap, Arslan bilen gürleş. Gerek bolsa hemmämiz biliji döwletli maslahat eder, bileşir. Näme diýe maslahatly biçilen doň gyska bolmaz diýe. 7 ölçäpde 70 ölçäp bir keser. Näme kömek, kime näme gerek bolsa gurrun ýok eder. Baba Nazar Halnazarow döwlet Rozobaýew bilen nädip duşup bolýar ýa-da Istanbulyň niresine oturýaka. Baba Nazar Halnazarow häzir men saňa öz nemämi iberýän e-mailimi bolýarmy? Eger Facebook'um bolsa Facebook Messenger'den habarlaşyp bilýän men bilen ýa-da häzir men saňa şunu ýazaýyn. Şu e-mail bilen habarlaşyp bilersiň. Baba Nazar Halnazarow men Rozobaýew ýakkan özi bilen men gürleşip soraýyn. Eger kabul etse men sizi tanıştıraýyn. Tapaşarsyňyz, gürleşersiňiz, görüşersiňiz, hiç gürrüň ýok. Eginneş bilen ýürekdeş bilen, sardaş bilen hiç gürrüň ýok bu zatlaň. Eginneş bolmaýan, sardaş bolmaýan, bizden gep alyp başga yerlere satjak bolýanlar bilen biz gürleşdik. Duşuşdyk, tanışdyk. Iň merkezi. Siziň ýaly niýeti ýagşy bolanlar bilen duşman, tanışman, kim bilen tanışaly? Edip bolsa, toý saçakly, gatnaşyp durmak çağalamyza, çoğuluklamyza, ýuwluklamyza, ýokluklamyza şeňle gowanyp, şeýle günlerem bagdaý şowa türkmenler diýip, şo türkmeniň edil häzirki çekýän kynçylyklarynyň ýatdan çykan günlerine toý saçakly, ýatlanşyp, çaý başynda dutar salyp, aýdym-aýdyp, dessan diňläp, hekaýet diňläp oturmak hemmämize niýet beretsin. Guwanjyňyz çäksiz bolsun. Ýadyňyzdan çykarmaň. Diktatorlyk sizden gorkýar. Diktator
ayrılaysa, gidäýse, gaçaýsa, oň ýerine ýene bir diktatorlyk biz döredili. Gaýtadan uğurlaly. Galanca zatlaram diýen. Diýenlerem sizden gorkýar. Şoň üçin size kim hüjüm edýän bolsa, size kim tökme datýan bolsa bilin, şol sizden gorkýar. Gorkan soň öz içindäki haýwanda bolýan instinkt bar, edil şolar ýaly. Instinkt bilen, haýwan instinkti bilen hereket edýärler. Şoň üçin başyňyz dik bolsun, esasy güýç gudrat sizde. Sizden gorkýarlar. Siz hiç kimden gorkmaň. Olar sizden gorkýar. Siz islemeseňizem gorkýar. Sizden gorkýanyňyzy bilmeýän bolsaňyzam şolar sizden gorkýar. Ne şoň subutnamalary bar. Azat köp sag bol. Hakykatdanam ak göregiň bilen, päk göregiň bilen görüşýän, ýalňyşmaýan adam ýok, hemmämiz ýalňyşýas. Ýalňyşsaň, ýalňyşmasaň, ötünç soramaly, bolsaň, bolmasaň, şonu da ötünç soraýan. Dady diýen bu gaty beýiklik, sana hormatym çäkdi, sag bol, köp sag bol, munam ekranyň öňünde edebilmek olamyr aýratynmyr. Beýiklik, köp sag bol, hemişe awraýyň bilen başyň dik sagamanja gez, Allah ýaman gözden dillen gorasyn. Köp sag bol, erkinlik görüşüne, erkin ses kanalyna, erkinlige berýän gollagyň goşýan goşandyň üçin köp sag bol, seňem eliňiziň dert görmesin, edil şu tesirçilerimiz, tomoşaçylarymyz ýaly toýuňyzda gaýtsyn. Näme diýe, türklerde bir söz bar. Balygy diýe, suwa at diýe, balyk bilmese halyk biler. Şudur gepimiň şuňky gepleşigimiziň soňunda biziň aýtjak zadymyz şu. Biziň peltepemiz, men öz şahsy we iňneşlemiň peltepesi şu. Bir adama edebilsek ýagşylyk etmeli. Ýamanlyk däl. Sebäbi ýagşylyk etseňem, ýamanlyk etseňem özüňe gaýdyp gelýär. Özüňe gaýdyp geleni bilenem çäklenen ok. Sen nesilleňi ýyzarlaýar. Sen tohumyňy ýyzarlaýar. Şoň üçin ogurky gepleşiklerimde da aýdypdym. Ata-babalary türkmeni ziýan eden, türkmeni dönüklik eden ata-babalar dönüklüň nesli dogamy häzirki dönükler diýdim. Nesil ýyzarlaýar dönükligim. Ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin özüňizi halaman bilersiňiz. Ýöne iň azyndan mundan soň ýalňyşlygyňyzy düşünüp, şu pursatdan soň özüňizi arassalap, halka goşulyp, halkyň bähbidi üçin edilýän işlere goşup bilersiňiz. Halkyň tarapyna geçip bilersiňiz. Hiç wagt giç däl. Ýalňyşyň nirsinden gaýtsaň kärdir diýe. Ýalňyşmajak bolýar. Biziň awraýymyz, güýjümiz, hemme adamyň, halkymyz, halk bolmasa bizem ýok. Şoň üçin diňe halk üçin, halkyň bähbidi üçin görüşeliň edilýän işlere gorlaw bereliň. Iň gysga wagtda türkmeniň garaşsyz öz başlap bir kanalynyň, mediasynyň, metbuat organynyň döredilmegi üçin alyp barýan işlere sizem goşandyňyzy goşun. Erkin ses türkmen, erkin ses rus, erkin ses we beýleki erkin ses deutsch, nemesçe, inglizçe kanallarymyzda ökman öz goşandyňyzy goşun. Sizem şu edilýän işlerde öz geljek nesillerde çağalaňyza, agtyklaňyza bir tutup, eli bilen tutulup, tutary kökmünde görkezler ýaly. Ina şol şu häzirki erkin Türkmenistan döwletiniň, erkin türkmen halkynyň erkinligine meňem şeýle goşandymady diýip görkezler ýaly eseriňiz bolsun. Bul eser siziň eseriňiz, türkmen halkynyň eseri. Bu öz başda metbuat organy, türkmeniň metbuat organy. Haýsam bolsa bir şahsiýetiň, haýsam bolsa bir ideologiýa zadyň däl türkmen halkynyň. Oşun edip bolýanyny size görkezip, mundan soňam görkezmäge dowam eder.
hasam kämilleşdirer. Hemmäňiz bile bililikde bileleşip. Şoň üçinem ýadyňyzdan çykarmaň. Bir adamlar birleşdirýän, adamlar birleşdirilýän zat umumy maksatdyr. Umumy maksatdyr, umumy bähbitdir. Tapawutly maksatlara hyzmat edýän. Peýdakeşlere hyzmat edýänler bilen halka hyzmat edýänleriň birleşdirilmegi, birleşmegi mümkin däldir. Şolaň deň tutulmagy mümkin däldir. Bu tebigatyň kanunyna tersdir. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Azat şuňky gepleşige gatnaşyp aslında şu güni efire sen meni motiv etdiň şu gün. Köp sag bol. Sen taýýarladyň, sag bol. Toýuňda hormatly teletamaşaçylar, köp sag bolun. 3 sagatdan köpräk wagt alýşy. Köp sag bolun. Hemmäňize Allah ýalkasyn. Toýuňyzda gaýsyn. Kasym 1-nji sag bol. Babanalar sag bol. Hemmäňiziň giýjäňiz rahat bolsun. Türkdäki doganlar, beýleki ýerlerdäki şu wagt giýç biz giýçlere dämesek bolanok diýip Aşgabatdan seredip oturanlar, beýleki ýerlerden seredip oturanlar. Hemmäňize Taňry ýalkasyn. Hemmäňiz bileleşip taryh ýazýaňyz geljek nesiller, Türkmeniň erkin nesilleri erkinlik üçin edilýän işlere goşandyňyzy ýadyndan çykarmak. Hemmäňiziň bileleşip owurlara, jümrülere, peýdakeşlere, orramsalara Türkmeni gul etjek bolýanlara garşy berýän jogaplaryňyz taryha altyn harplar bilen ýazylar. Toýuňyzda gaýsyn, Taňry ýalkasyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Azat köp sag bol, Taňry ýalkasyn. Allah ýalkasyn. Toýda görüşelim. Ýene-ki efirde uşuklarymyza çenli Türkmenim kanalyna we Erkin Ses kanalyna we Erkin Ses kanalynyň türkmen, rus we beýleki bölümlerine halkyň hyzmatyna ilgin bähbitli edilýän we ediljek işler baradaky gepleşiklerimizde duguşmak niýeti bilen Allaha ýarymyz bolsun. Hoş sag bolun. Hemmeler sizden gorkýar. Hiç gorkma. Sag bol Azat, Taňry ýalkasyn. Böyle sağ ol. Sag Hmm.